بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد إن شاء الله تعالى بونك يشك دير ثمد شيخ أبو بصير الطرطوسي حفظه الله لا إله إلا الله شرط لردين قطابه إني شيخ نعم حفظه الله لا إله إلا الله معني لنا شرط لردين başlamadan ön sen şu kitapta okudulacak da doğru ve dürüst düşünmekliğin için bir kâbir zatlarına ama hükmani suratda bellek geçmekliğine ama makul bilim diye düşünüyorum. Ondan şöyle saatte bir 5 tanıqlarda ağdaq geçer. Şu 5 tanıqlarda doğru düşünüyor. Şunu açanla şu hadirki ağdalacak 5 tanıqlarda doğru düşünsen sen yanında näme la ilahe illallah manisi ve onun şartları ve la ilahe illallah deyip näme cennete girecek adamlar arasında gelen hadislara näme doğru düşünürsün diye. Şolar babatında näme ağdacak 5 tadının birincisi näme diye أن صاحب 99 سجل المليئة بالخطايا والذنوب والآثام وكذلك النصوص التي تفيد دخول الجنة من لم يعمل خيرا قط وغيرها من النصوص يجب أن تحمل على أن هذه السجلات أو هذه الخطايا مهما عظمت أو كبرت فإنها خالية من الشرك أو الكفر الأكبري. Şutağa sen durup açıklayar, ondan sonra qalan açıklayar. Näme 99 sahifanga yetip bir hadis var. Şunun käwr belli meşhur olan hadisler var. Näme ulamalar ve onu açıklayanlar, dinleyenler tarafından käwr hadise art qılıp gitdi. Şununmu? Mesela hadis-el bitaqa ve 99 sahifang näme eyetsen bir hadis var. Näme şu hadiste gelen günah, bir adamın 99 sahifası günahdan näme doğulupdur diýär. Ve edil yine şu manida bir adam hiç amel etmendin la ilahe illallah diyenlik üçün näme cennete giripdir. Ve şu babatlarına gelen hadislere nahilet düşünmeli. Şungalık hadisler gelse düşünüyor. Şu 99 sanak sahipe günahdan doğulanan bolsa şu günahın içinde şirk küfür yok dip düşünüyor. Düşündünmü? Ulu şirk ulu küfür yok dip düşünüyor. Haçanda bir adamın eden günahları yer bilen asmanın arasında doğulursa da şonun yönü günahlarının arasında ulu şirk, ulu küfür bolmadık bolsa, şonun la ilahe illallah'ı şonun cennete girmekliğine näme peydasi diye düşündünmü? Emma näme murci'eler ters düşünüyor. Şu 99 sanak günah, 99 sahife günahın içinde näme bilmesizlikten edilen şirk küfürün badi açıklayalar düşündünmü? Yani bilmesizlikten edenligi sebeple la ilahe illallah şu günahları bağışlattı. Yok. Ol yanlış düşünce. Şunun bir adam näme bilmesizlikten eden näme küfrü şirki bağışlanana bir adam näme şirk etse, ulu küfür etse, ulu şirk etse onun la ilahe illallah'ı puja çıkıyor. Ol göya diýmedik näme adam ýalyk bolýar. Şoňşyp ýanky adamyň 99 sahipasyny günahdan aldyran adamynyň näme sahipalaryna günah bar, küfür ýok, şirk ýok. Şunuňmy? Ýöne şol adam kim bolan? Mu'min adam bolan. Şunuňmy? Allah'ını birleyen hakiki musulman adam bolan. Eden ibadatına şirk küfür etmedik düşündünmü? Eden ibadatına şirk küfür etmedik. Ve şu la ilahe illallah'ın gapdalı bilenem amalan bolon, ibadatan bolon. Düşündünmü? Sebepten bizde näme la ilahe illallah ıgtibar berilmeye ta yeterlik derecede amal bolmasa. Doğru değil mi? Sebepten la ilahe illallah diyen adam hükmani suratda la ilahe illallah'ı ıgtibara alınmaklığı için imanının dürüst olmaklygyna talep edilen amali eden bolmaly. Şu amali eden yönü näme günahdan hem doğaly. Şoň eden günahlarının içinde näme ulu şirk, ulu küfür ýok diýip almaly. Näme üçin ýok diýip almaly? Näme üçin ýok diýip almaly? Sebäpten Allah Taala onun la ilahe illallah'ına itibar berdi. Eýem Allah tarapyn şonuň la ilahe illallah'ın kabul edilmekliginiň manysy näme iterýär? Şonun sahipalaryna ulu şirk, ulu küfür ýokdugyna iterýär. Eýem bir adam ulu şirk, ulu küfür edip otursa Allah Taala nädip on la ilahe illallah kabul etsin? Sen müşrikden hiç sat kabul edilene. Şunuňmy? Müşrikden hiç sat kabul edilene. Edil şoňala. Musulman adamım näçe günah etdi? Şonun eden günahlar ulu şirke, ulu küfre düşmese şonun günahları ýeri uç dökülýär.
Düşündüňmi? Ýara şo bir wada näme şefaatçylaryň sebäbi bilen dökülýär, ýa-da dowdokda ýanyp dökülýär, ýöne ýyrugy şo jennete girmeli. Düşündüňmi? Edil şoňalyk Allah Teala inni ýanky 99 sahypan günadan dolduran adama. Ýok, biziň ýanymyzda sen diýen la ilaha illallah ba diýdim diýmedi. Diýdi. Eýem la ilaha illallah'ın kabul etdi Allah Teala. Manysy näme? Şol adam müşrik däl eken. Şol adam kafir däl eken. Eden günahlarının hemmesi ulu kufurdan, ulu şirkten aşağıda eken. Nereden Allah? La ilahe illallah'ını Allah'ın kavul edenliğinden Allah. Allah Teala müşrikler amal kavul etiyem, amal kavul eden al. La ilahe illallah iman, imanam amal doğru değil mi? Eyyem Allah Teala şun la ilahe illallah'ını kavul etti, manisi onunla näme diye şu hadis, şu 99 sahipan dolduran adaminin günahlarının içinde näme? Ulu kufur, ulu şirk yok. Onu bir adam musulman bolup öldü. Yönü kän günahlar etdi. Eden günahlara, ulu şirke, ulu kufura düşmedi. Şunun la ilahe illallah'ının peydası barmı şunu? Peydası bar. Şunun delili yankı hadis. Ve edil şoňalygam näme bir hadis gelýär, näme Allah Taala dowdokdan şeýle bir adamlar çıkarar diye hiç amal etmedik. Şunun hiç amal etmedik şeýle bir musulmanlar çıkarar diye. Indi biz yine näme imanın düşünürüşüne gaýdyp gelmeli bolýar. Düşündüňmi? Bir adama musulman diýilmeýe, şonuň näme musulman bolmaklygy üçin gerekli amal näme eden bolmadyk bolsa. Düşündüňmi? Eýem Allah Taala musulman diýdi däm şol adamlara we musulman bolanlyklary üçin amal etmedigen bolsalar, cennet dowdakdan çykardım, şol çykarmady. Çykardy. Eýem manysy näme? Şul adamlar näme imanı kabul bolmaklyk derejede amal edenler. Düşündüňmi? İmanı kabul bolmaklyk derejede amal edenler. Onda bu hadise amal etmediler diýene näme diýip düşünmeli? Şeyhülislam ibn Teymiyye kaide berýär. Şunu kelläňizde saklan. Şeyhülislam ibn Teymiyye rahimehullah näme diýär? Kur'an'da hadisde diýär. Bir musulmanyň hakynda amal etmedi diýip gelse diýär. Şonu näme kemalul wajib ýa-da kemalul mustahab diýip şunun kaide berýär Şeyhülislam. Bir musulman amal etmedigen bolsa cennete girýär diýdimi? Şonun amal etmedi diýen sözüni niye gonu şert-ı sıhha gidermedi. Gonu näme giderdi? Kemalul wajib ýa-da kemalul mustahaba giderdi. Nerden oňa gidermeli? Şeyhülislam nerden aldy bu kaidany? Musulman ni wotýurdym Allah Taala. Musulman ni kime diýilýär? Eýem şun imanının kabul bolmaklygy üçin talap edilýän amaly eden adama diýilýär. Düşündüňmi? Eýem şul adama Allah Taala näme cennetten näme bir topar musulmanlar çıkarar diye peygamber. Allah Taala cennetten bir topar musulmanlar çıkarar hiç amal etmedik diye. Dowdakdan şeýle bir adamlar musulmanlar çıkarar diye Allah Taala hiç amal etmedik. Ne hiç amal etmedik diye otur we ödüm şeýle bir musulmanlar näme dowdakdan çıkarar diye doğru değil mi? Amal etmedik diye otur. O şo sanyda musulmanlar diye otur. Onu näme diýip düşünmeli? Amal etmedik diýip, yani imanın kabul bolmaklygy üçin talap etýän amaly eden ekenlerdenim, onun aşagdaky ikinji, üçüncü dereceler etmedikler. Düşündüňmi? Doldurguşlar etmändiler, käbir farzlar etmändiler, käbir wajibler etmändiler. Emma asly imany, la ilahe illallah islamy kabul bolmaklygy üçin talap edilýän amaly edipdirler. Düşündüňmi? Emma amal hiç düýbünden hiç bir amal etmedik bolsa, oňa kim kafir diýilýär, oňa musulman diýilmeýär. Ýa Allah Taala dowdakdan näme şeýle bir musulmanlar çykarar, hiç amal etmedik diýdi, neser etýär. Amal etmedik musulmana musulman diýilýärmi? Musulman diýilen. Eýem Allah Taala musulman diýip durşuňa. Peýgamber musulman diýip dur. Onda manysy näme? Şul adamlar imanyň, amalynyň birinji bölegini edenler de ikinji, üçüncüýini etmedikler. Şonu Şeyhülislam ibn Teymiyye rahimehullah näme kaide berýär? Kur'an'da hadise bir musulman ya da bir musulmandan ya bir müminden amal etmedi diýip geldi şo imanın kabul bolmaklygy üçin talap edilýän amaly gödüňe tutanakdan ondan aşagdaky imanın wajib şeklinde ya da imanın sünnet şeklinde doldurguç amallaryny etmedi diýip düşünmeli. Şunukdamy? Son näme fa innaha khalatun min ash-shirki aw al-kufr al-akbar. Wa adam näme amal etmän cennete girenip aýdy habar beren hadisler bolsun, ýa-da 99 sahypan günahdan bolan hadisler bolsun, şol adamlar ulu küfür, ulu şirk etmek diýip düşünmeli. Näme üçin? Li'anna ash-shirka bi mufradihi yuhbitul amala kulliyan. Sebäp diýsen de şirk etmekligiň özi sen amallaň barsyn puja çykarýar.
Eýem bul adam cennete girdidem 99 sahypan doldurunan bolsa. Eýem buň ýanyna amal bar. Şunun cennete girmekligine näme sebäp boljak amal bar. Hiç amal etmänem, käwir adamlar Allah Taala cennete salar diýädämi? Eýem manisi şolaň cennete girmekligine sebäp boljak amal tapylanna ondan beýlek amallar tapylmady. Şunmy? We özlerine de tawhid bolan. Allah Taala'nın ibadatda birlänler we ul şirk ul küfrüm etmedikleri. Onnidan alýar, şolaň cennete girýänliginden alýar. Emma olar ulu küfürden ya ulu şirkden birini eden bolsalar, olaň amallaryna itibar galmaýar. Olaň amallary näme puç bolýar. Şoň şip näme diýeli enne şirke bi mufradihi yuhbitul amala kulliyan hatta law kana sahibuhu indahu min al-a'mal al-hasanati min as-samawati wal-ard. Näme bir adam şirketde diýär, şo şirk etmekliginiň öýde diýär, onuň bar amallaryny näme diýär, dökýär, puja çykarýar. Hatta diýär şol adamyň eden ýagşy amallar, sogap amallar näme yer bilen asmany doldur ýanam bolsa diýär, näme oňa peýdasy ýok. Şirk barsyny dökýär. فكيف لو كان عنده السيئات الكثيرة كصاحب السجلات الواردة ذكره في الحديث ولم يعمل خيرا قط فمن باب أولى أن يحبط عمله ويكون مصيره إلى الخلود في النار. الندية برا آدم يكجا شركة الندية شنو يكجا شركة النبار اتيان أمل دو كل يان مولتو دي إن قوة نغلية بتوغثر نقص $100 آدم دي شنو شون $100 şirkten küfürden dolu bolsa diye niden o cennete girsin şunu. Onda näme dip düşünmeli bolar? Şon $100 sahipasy näme günahdan doldurlan, şirkten küfürden doldurulmadı. فكيف لو كان عنده السيئات الكثيرة كصاحب السجلات الواردة ذكره في الحديث. Yani şirkin gaptalnanam diye şon näme günahlar dolanmalsa diye. Niden girsin? İlkiden şirki var bolanmalsa ol adam ýene. Ya da küfür eden bolsa, daşyndanam 99 sahypa dolu günah bolsa, niden cennete girsin? Eýär onu diýip düşünýär, onuň günahlarının içinde şirk, küfür ýok. Edil şoň galyk we men lam ýa'mal hayran qat. Yani şirk eden bolsa, küfür eden bolsa, istisnada hiç hayır amal etmedik bolsa, niden cennete girsin? Şunu. Eýär şu hiç amal etmedigen bolsa, cennete girýär diýilip oturmy? Manysy şol, küfür etmedik, şirk etmedik we imanı kabul bolar derejede amal edenlänim ondan başga amallar etmedik. Şunu. Tayyip. Emma şirk eden bolsa, küfür eden bolsa, näme onuň eden sowaplaryny seretmesinden Allah Taala on nämetye ömürlük dowdukda goýýar. Ömürlük dowdukda goýýar. Ine deliller näme? Şirk edilen zadyň bagyşlanmajaklygyna. Allah Taala Nisa 48-nji aýatynda näme diýär? Innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi we yaghfiru ma duna zalika limen yasha. Allah Taala näme? Şirk edilmekligi bagyşlamaýar diýär. Emma ondan aşakda edilen günahlar islan adamsyna bagyşlaýar diýär. Şu ayet bize näme peýdan berýär? Yani yekece ibadatda şirk etmekligem kabul edenek Allah Taala. Yekece ibadatynda şirk etseňem şonu bagyşlanak. Yani şu näme Allah Taala şirk edilmekligi bagyşlamaýar diýilse käwir adam düşünjek bolýar. Yani köp ibadatynda ya da hemme ibadatynda şirk bolsa diýip düşünýär. Emma birdir ýarymdyr ibadatda bolsa bagyşlanýandyr etýär. Ýok, bul ayet onu diýjek bolanok. Bul ayet näme diýär? Mysal milyon sanak ibadat bar bolsa, dogry dämi? Şoň yekece birini şirk etýär. Şu yekece birini şirk etseňem bar amalyň puja çykýar. Namaz Allah üçin goýan, rozan Allah üçin, hac Allah üçin, sadakaňy, zekatyň hemmerini Allah üçin etýän. Emma diňe gyssaňda näme Dawud peýgamber çagyrýar. Ýa-da Aýşany çagyrýar. Bolly eýem sen şu ibadatda şirke düşdiňmi? Bar sogaplaňy dökýär. Emma şirkden aşakdaky günäni Ähli sünnet we cemaat näme diýär? Bagyşlaýar diýär. Allah Taala näme istek iradasyny aşagyna düşýär ol adam. Adylna tutsa günahyny wara ýakyp soň jennetine salýar, rahmetine tutsa da näme ol adamyny özi bagyşlaýar ýa-da şefaat etýänlere usgat berýär, şoňa şefaat edilmekligine. İkinji ayet näme diýär? Maide 72-nji ayetinde İnnehu men yushrik billahi faqad harrama Allahu aleyhi'l cennet. İnnehu men kim bolsa şo bolsun diýär. Allah Taala istenlik bir ibadatyna şirk etdimi, Allah Taala şoňa cenneti haram eder diýär. Şu ayetler bilen näme peýdan berip otur? Ýanky 99 sahypan günah edip günahdan ne olur? Cennete düşen adamyň sahypasynda küfür şirk ýok. Emma küfür şirk bolan bolsa Allah Taala şonuň näme 99 sanak sahypa dolu günahyny bagyşlardymy? Bagyşlamaýar diýär. Ona Nisa surasının 48-nji aýaty delil bolup dur. Allah Taala şirki küfür bagyşlana. Şunuňmy? Ya da şol müşrik bolup ölen bolsa, ya da küfür edip ölen bolsa,
Allah Taala ona cennet bererdimi? Cennet bermeýär. Sebäpli näme? Soň aşagyna gelen aýat Maide 72-nji kim şirk edip ölse ona cennet haram diýip otýar. Eýem bu adam şo sahypalar günäden dolarsa da bagışlanyp cennete düşüp durmy? Manysy näme diýip düşünmeli? Şonuň sahypasyna uly küfürden, uly şirkden hiç zat ýok. Hiç amal etmän cennete düşdi diýämi? Manysy şol hiç amal etmedigen bolsa, küfür etmedik, şirk etmedik we imanı kabul eder derecede näme amal eder. Adam bolsa iman kabul bolar derecede näme amal eder. Ve Zümer surasının 65-nji aýaty näme diýer? La in aşrakta la yahbatanna amaluka ve la takunanna minel khasirin. Şol aýata näme iki wagtyndan iki tarapdan gowy düşünmeli. Birinji bilen şol aýat kime diýilen? Peýgambere diýilen. La in aşrakta eger sen ey Muhammed senem şirk edäýsen bar amalyň puç bolar diýer. We kıyamatda utulanlardan bolarsyň diýer. Kime diýer? La in aşrakta eger sen şirk etsen diýer. Allah Teala'nın yanında bu meselede hiç kimseyle olan hormatlanıp koyulanır. Kim şirk etti mi Allah Teala'nın şu düşmanı oluyor. Şunun için peygamber ne diye? Ey Muhammed diye. Sen şirk edaysen hem diye. Bareden amallan puç olur ve ahirette utulanlardan olarsın diye. Şunun için näme? Biz şutada belli bir zada doğru düşünmeli. Käwat näme? Tirkeşberen oglandan bulun birine näme? Kafir diýär bolýan oglanlar näme etdi? Gen gali. Ey dost diýip berenne şey diýäýdi. Düşündiňmi? Ya da qaqasna şey diýäýdi. Düşündiňmi? Allah Teala'nın yanında in hormatlardan peygamberim peygamberden peygamberi şoňa diýip otýar. Sen şirk etseň hem silap goýma ýani. Baramalyň puç we kıyamatda da näme dowdakylarda utulanlardan bolarsyň diýär. Indi Allah'ın yanında in söýgüli, in ýaqin, in hormatly peygamber şirk edenne. On silanman näme goýuljoklugyna, silanman näme silan goýulmajagyna habar berip duranmasa, onda biz näme şu Allah Teala'nın aýatlarinden we Peygamberimizin hadislerinden göreli almaly. Edil biziň ýanymyzda da bir adam şirk etdim biz onu silamaýas. Düşündiňmi? On kim saýmaly bolýas? Allah we Rasulunyň düşmany saýmaly bolýas. Şo bagrymyzdan önen çağa da bolsa. Ama Nuh aleyhisselam näme ogly kafir bolanny Nuh aleyhisselam bir wada näme atalyk duýgusy bilen şo kafir bolan oglyny dile geçecek bolanny Allah Teala näme diýär? Nuh jahillerden bolmady. Düşündiňmi? Nuh ilimsiz adamdan hereketini etme. A'izuka inni a'izuka diye. Men sana öğüt nasihat berýän. Näme? Ilimsiz adamdan hereketini etme. Ol oglun senden däl, görýärmi? Senden doganan bolsa, düşündiňmi? O sen dininden näl, sen düşmanyň diye. Şonda Allah Teala'dan näme tawba etdiýär we günahyny bagyşlanmakla näme dile getdiýär Nuh aleyhisselam. Görýän bagyryndan önen çağatyna näme rehim etmeklige, nefsagyrçylyk etmeklige urfat bermeden. Näme üçin? Eýem ol Allah'ın düşmany. Şoň üçin oglanlar biz näme Allah'ın söýmeli, dogry dämi? We Allah'ın söýen zatlaryny söýmeli. We Allah'ın ýigrenen zatlaryny ýigrenmeli. We birini söýemizde de Allah üçin söýmeli we birini ýigrenemizde de Allah üçin ýigrenmeli. Ikinji geljek kytabymyzda gelýär. Ýani Allah'ın söýmeklik diýilen zat näme zatlar üçin alýar? Köp kişi pikir etýär Allah'ın söýmeliliğinde diňe şu Allah'ın söýmelidir öýtýär. Yo Allah'ın söýmeliliğiň zadyň näme Allah'ın söýmeklik amalynyň içine alýan zatlar bar. Ýani Allah'ın söýýän adam hükmani suratda Allah'ın söýýänini söýüp Allah'ın ýigrenenini ýigrenmeli. Düşündiňmi? We bir adamyň söýüp bir adamyň ýigrenenine de şonu Allah'ın näme şonu Allah'ın söýýän amallar bar bolandygy üçin söýmeli. Men mysal üçin sen söýýär namaz okuýanyň üçin. Allah'ın ibadette birliğinin için Allah Teala tevhidde kulları ve namazda koyan kullarını söýýän. Eýem senne Allah'ın söýýän zady bağ bolan için men sen söýmeli. Emma bir adamda Allah'ın halamayan zatlar bağ bolsa men eýem onu ýigrenmeli. Emma Allah'ını söýýän diýbem, Allah'ın ýigrenýän adamsyň ýigrenip bilmesem kim bolýan men? Men Allah'ını söýýän diýen sözümde ýalançy bolýan. Ýa-danym Allah'ını nähilek söýmelligini bilmeýän adam bolýan. Düşündiňmi? Şoň Allah Teala Zümer surasının 65-nji aýatynda näme? Peygamber ne diye? Sen şirk etseň hem näme? Yalkaman ne? Baramalyň döküler diye we kıyamatda näme? Utulanlardan bolarsyň diye. Şoň şu biziň hem näme bala çağalarymyz bolsun, ene atalarymyz diye iň gowy gatnaşyp näme duýdamak bolup öňü besen, dostumyz ýarymyzdan bolsa. Allah Teala'nın näme küfür diýen, şirk diýen wasfyna düşdimi? Tawba etmedim şol adama biz näme diýäs? Müşrik diýäs, kafir diýäs, düşündiňmi? Ondan siz söýýän ýigrenenem näme? Ýigrensin. Soň An'am surasynyň 88-nji aýatynda näme diýär? "Walaw aşraku la habita anhum ma kanu ya'malun." Eger şirk etseler, näme olan eden amallarynyň bary puç bolar diýär. Kim bolsa şo bolsun.
Şirk ettilermi? Olan amallar puç olur diye Allah Teala. Yine Furkan surasının 23. ayetinde ve kadimna ila ma amilu min amelin fecealnahu heba'en mensura. Näme ve kadimna gelerse eden amallarının yanına. Yani olan bar eden amallarını näme yele savurup koyvererse. Yani müşrikam amal etti ya oğlum. Kafiram amal etti ya. Ve hatta kafir müşrikler kafirler Allah'ın huzuruna gelen ne diye dağyalık sogaplı gelir diye. Düşündün mü? Dağyalık sogaplı gelir diye. Yani Allah Teala bilen müşrik halla duşanlık için näme heba'en mensura diye. Heba'en mensur näme yele savurlanyalık edip koyvererse. Yani yine bu ayette bir açıklamalarımız näme kafir adama näme ulamalar tarafından müşrik diye hüküm ediliyor bolil. Müşrik dilen adama seyrettiye kafir adam. Seyrettiye danim. Bu namaza kapıyor ne edip buna müşrik diyorlar. Bu ilme kodup diyor ne edip buna müşrik diyorlar diye. Bu eyyam müşrik sözünün manisini düşünmedik, düşündün mü? Yani müşrik diyen adam bir namaz edip gözüne getirme, düşündün mü? Müşrik diyen adam näme ibadetsiz edip gözüne getirme, düşündün mü? Müşrik diyen adam näme kan hayır ihsan edip biliyor. Müşrik diyen adam alimam bolu biliyor, düşündün mü? Müşrik diyen adam teheccüde turup näme namaz kılın bolu biliyor. Ağzını bekleyen adam bolu biliyor. Ama bir zatda şirketli dem şol adam tövbe etmedi mi şonun eden amallarına itibar berilene. Düşündün mü? İblis. Aslı cinsi kim olan iblisin? Kana minel cinni fe fesaka an emri rabbih. Diye cinlerden diye Allah Teala'nın emrinden çıkanlığı için kafir oldu diye. İblisin hakkında bir topar ihtilaf ettiler. İblis cin mi asli perişte mi ya öd başına bir ütkoşuk mahluk mu? Kur'an-ı Kerim'de. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Bakara'da aydı batıyor. Kana minel cinni diye. İblis cinlerden diye. Yani ne edip kafir oldu. Fe fesaka an emri rabbih. Rabbinin emrinden çıktı. Fasık oldu diye. Düşündün mü? Şu aslı cin olan kimin tarafına, kimin toporuna düştü? Periştelerin toporuna düştü. Düşündün mü? Öyle ilimli ibadet xon failiyadi. Yani küfrün başlığı, küfrün başını tutup oturan kim? İblis. Düşündün mü? İlimsizlikten iblis kafir olmadı. İbadetsizlikten iblis kafir olmadı. Allah'ın emrine gelmekliği ulumsuzluk etti. Allah'ın emrine näme tabin olmaklığı, tekebbirlik etti. Şeydi ve kafir oldu. Edil peygamberimizin devrindeki yevreylerim ilimsizlikten kafir olmadılar. İbadetsizlikten kafir olmadılar. Peygamberimizin devrindeki yevreyler kafir olmaklığına sebep olan zat näme? Nämedi? Dine peygambere iman etmediler. Ama peygamberimiz gelmedinden ön kimdi şolar? Düşündün mü? Müslim sayılayan adamlardı. Ama peygamber gelenlerinden sonra kafir sayılırlar. Bir namaz olan şey mi? Ya dine peygambere iman etmediler. Yekece amal etmediler. Ve ölüm şu neçennem namazda okuyorlar, ibadet ettiyorlar, hayır ihsanı veriyorlar, hatta minglab milyonlab pul sadaka verenler var şolar. Yani onda da kim şolar? Kafir, näme müşrik. Şoň üçin bir adam näme dinden çıktı kafir değildi diýenne sen seret. Bir alim bir adama kafir diýdi. Näme esasında kafir diýdi sen şoňa seret. Şoň diýen esasy delili dogry bolsa, şo namaz okuyanam bolsa müşrik şol adam. Düşündüňmi? Bir adama bir alim näme kafir diýdi. Näme üçin? Mysal üçin bir ýerde peýgamberi äs vermeslik edipdir şo alim diýil ýa. Düşündüňmi? Indi peýgamberi äs vermeslik etmek näme? Kufur dogry däme? Tawba da etmändir, aýdylypdyr, edilipdir. Şol adam şo kufur. Enne sen şoňa kafir diýilipdir, namazyna, rozasyna seretme, bu adam namaz okuýar, bu adam agyz bekleýär. Nädip bu kafir diýerler? Sen oňa seretme, ilki bilen kafir diýilene näme esasynda şoňa kafir diýilipdir? Hakyky şo wasp şonda tapylanmasa we şonda tapylan waspada Allah we Rasul kafir diýen bolsa, senem şo hükmi delili bilen ýetende kabul etmeli bolýar. Ondan ol adam belki namaz kılanyr. Hatta Allah'nam söýýändir, Allah diýileni ağlaýandyram. Bular düşünýär, müşrik diýilse, näyle adam götür gödegine getirýärler, itdi işli, şeytanyň kılık şahly, düşündiňmi? Yüzü gönü garalýa, ya ýygynyň guyrugy çykýar, düşündiň eli çilimli, gön sakalyny sirýär, namazyny taşlaýar, Allah, peýgambere, şu zatlary söýüp başlaýan, şuňalyk bolmalydyr ekler. Müşrik näme? Kafir diýilen adam. Oňalyk däl o. Müşrikler näme? Allah Taalaň söýýär. Allah Taala öýdü batýar. Müminler Allah'ny müşrikler Allah'ny söýüşünden
artık söýýär diye. Şu ayetde müşrikler hem Allah'ın söýýän Allah Teala öyle aýdyp atýar. Müminler Allah'ın söýýärler, ýöne müşrikler Allah'ın söýüşünden artık söýýärler diye. Yani bu ayet näme mümine de söýgü berip dur, müşrike de. Yani müminin söýgüsi Allah bolan müşrikinden kän. Müşrikinden kän nimetlik manysy näme? Müşrikin kalbinde de Allah söýgü barmy ýok? Allah söýgü bar. Şunu olar pikir etýär. Bir ýerde müşrik diýdi. O nädip ona müşrik diýipdir? Bu namaza goýar ara. Şunu. Ya mysal üçin bu eýtýär. Yo namaza wakabil ya müşrik adam. Kitabam ýazyp bilýär. Şonuň İslamda näme ulama diýip ötenniň ömür beýanlaryny okasaň 20 tom, 30 tom kitap yazanlar var. Ulamalar kafir diýip hökm etdiler. Mysal üçin Fakhr ar-Razi. Eşitdiňizmi? Fakhr ar-Razi kafir. Giden sözler giden kitaplar var. İbn Sina, şununmu? Medisinada näme ustad bolan aleme. Kafir ya Farabi diýdi, Beyruni diýdi. İslam'a ýönkölýän alimler şolar. Şununmu? Ýöne kafir diýildi, ol ilmsiz bolanlyklar üçin ya nadan bolanlyklar üçin. Kafir küfre çykarýan, şirke çykarýan amal etdiler. Şoň şu ulamalar näme? Kafir diýdi. Şoň Allah Taala näme diýär? Şu ayette Furqan'ın 23. ayetinde ve qadimna ila ma amilu görýän. Olon eden amallarının ýanyna gelerse. Şu ayet näme aýdyp otýar? Kafir müşrikim amal etdi. Şunmy? Kafir müşrik diýilse amalsız diýip düşünme. Ýöne Allah Taala näme etdi? Olon amalyna ygtybar berýär. Feja'alnahu haba'an mansura. Ýele sowrup goýberdi. Ýok ederse. Näme üçin? Sizin şirk köýdürýär. Şunmy? Şirk köýdürýär. Emma şirksiz baran bolsa yer bilen göw günäden ne olursa da Allah bağışlayacak eken. Näme sebäpli? Tawhidi sebäpli. Tawhid küfürden, şirkden aşağı günäleri näme giderşýärler. Şirk küfürüm näme tawhidden aşağıdaky näme sogaplyň hemmesini köýdürýär. Şunmy? Sen namazyňy hem köýdürýär, haçyňy hem robaňy. Ve gayruha kesiratun hiye an-nusus التي تفيد انتفاء الفائدة أو الانتفاع من الحسنات المقرونة مع الشرك. Şu ayet ve bundan önce geçen ayetler bir de şeyler var peyda veriyor olam näme şirk bilen edilen näme sogaplardan adam o dünyada peydalanıp bilen. Sogap etdi ýöne şirkinden saplanman etdi. Şu sogaplarynyň şoňa peydasy ýok. Emma musulman adam eden sogaplarynyň eden tagatlarynyň peydalanjak bolsa şuň gatlaryna näme bolmaly eken? Tawhid bolmaly eken. Şunmy? Allah Teala'ny ibadetde birleýän bolmaly eken. Şunmy? Edil bir adam näme qawla waqya adanat ya qamat ya ruku secde hemme zadyny namazynyň dol ýerine ýetirýän täret ýok. Qawl mı şoň namazy? Qawllar. Onda sen namazyň qawl boljak bolsa, näme gereken? Namaza girenden çykynçaň täret gereken. Edil senem şu imana girip ölüýünçe hemme ibadetin gapdalyndan tawhid ayrılmaly eken. Bar ibadetin bir Allah üçin edilmeli eken. Haçanna bir adamyň näme etýän amallarynyň gapdalyndan şirki ayrılmasa, yani bir adamyň kalbyna şirk bolsa ya bir ibadetde şirk etse, beýleki amallarynyň hiçsi alga alnanak. Ýöne Allah Taala näme ol adamyň has beter ökündirmek, gynanyrmak üçin näme öz ýanyna ygtybar almasa da oň özüne gözüne gorkoýdy. Ine sen amallaň diýär. Yekece da talep ettim olam tawhid eden mi olsan? Yine şu amallan bilen sen cennete girerdin diye. Ama sen men yanıma näme bilen duşdun? Şirk bilen, küfür bilen mi? Ana enne serat amalyňa diýip ýele sowurup goýberýär diye. Peýdasy ýok şunumy. فكما أن التوحيد الخالص ينفع صاحبه مهما كان منه من عمل طالح عدا الشرك كذلك الشرك فإنه ينفي النفع عن صاحبه مهما كان منه من عمل صالح وهذه قاعدة سنية مضطردة دلت عليها نصوص الكتاب والسنة لا تتخلف إننا ما ينقي أيضا sözümüz sana has näme kallyňda oturşar ýalyk başga mysal bilen berýär. Yani aýdan sözümüz näme? Yani bir adam eden sogaplaryndan peýdalanjak bolsa tawhid bilen barmaly, dogry. Allah'ın ibadetde birlen bolmaly. Indi sen kaidan alya haqiqat tawhid diýär. Şunumy? Bir adam haqiqi Allah'ın ibadetde birlep, haqiqi musulman bolup ölse diýär. Şunumy? Şoň näme günäsi bolsa da şo tawhidi sebäp bil Allah Taala şoň günälerini bagşlajak diýär. Şunumy? Ýene şerti şo günälerin şet näme bolmaly? Şirk, küfür bolmaly. Indi tawhid diýär. Şunumy? Şirkden aşakda, küfürden aşakda günälerini bozayan bolsa edil şirkem şoň galyk diýär. Şunumy?
tawhiddan aşaqdaqı bar günälerini bozýar. Sen tawhid gelse şirk gidäýmeli. Şunuňmy? Şirk gelme tawhid gidäýmeli. Sen tawhid bilen şirk, iman bilen küfür adamyň içinde de birleşenak, adamyň daşynda da birleşenak. Şunuňmy? Şoň üçin bir adam näme özüne musulman diýip berke, bir şirke küfre düşdümi, musulmançylyk gitýär galanak. Geljek bolsa, imanyna dönjek bolsa, hökmany turatdy. Şu şirkinden, şu küfründen tövbe etmeli. Şoň üçin ikisine mi gapma garşyda? Tawhid gelimi näme bagyslanmaly günäler. Şirk gelimi köýmeli sogaplar. Düşündiňmi? Tawhid gelli şirkden, küfrden aşaqdaky günäler näme etmeli? Hökman ýürüç Allahyň ýanyna bagyslanmaly. Şirk gelimi tawhiddan aşaqdaky näme sogaplan köýäýmeli. Bu näme sünni qaida diýär. Düşündiňmi? Emma birlik goýup duran şuýdy birlik. Birlik diýip näme o tarafına geçirýär Sahipani. Hada huwa at-ta'bir as-sahih diýär. Yani şu biziň aýdan zadymyz dogry söz diýär. Düşündiňmi? Emma bu ýalňyş aýdan söýdäme. Biziň aýdan söýdämiz näme? Şirk, ulu küfür bar eden sogaplan köýdürýär, dogry dämi? Ene şu dogry söz. Emma murji'eler näme diýär beýdiýär. Murji'eler näme? Amma al-qawlu fala yadurru ma'a at-tawhid ima aw al-iman dhanbun. Emma murji'eler näme diýär? Bir adamda tawhid barmy, iman barmy, o hiç günäň ziýan ýetanak diýerler. Şunu. O ýalňyş gurrun. O batyl gurrun. Şunuňmy? Bir adamda tawhid bar bolsa-da, iman bar bolsa-da, şirke küfre düşdümi, ziýany ýetýär. Şunuňmy? Emma murji'eler näme diýär? La yadurru ma'a at-tawhid aw al-iman dhanbun. Huwa qawlun batilun la yasih diýär. Şunu. Bu diýbinden batyl gurrun. Bu näme kabul edilýän gurrun däl. Näme üçin? Sebäp diýsen günäler derejeli bolýar. Şunuňmy? Allahyň ýanyna bagyslanýan günä we Allahyň ýanyna bagyslanmaýan günä we Allahyň ýanyna bagyslanmaýan günä gaýsalar ulu küfür, ulu şirk, dogry dämi? Ýöne bagyslanmaýan bolsa günä diýilýär, şoňa diýilenak, günä diýilýär. Emma sen imany bar adama günäň ziýany ýok diýen. Bu ýalňyş gurrun. Emma dogry gurrun näme? Imany bar adama käbir günäleň ziýany ýok. Düşündiňmi? Emma käbir günäleň ziýany bar. Düşündiňmi? Şoň üçin näme bir adam imanyna ölse, hakyky tawhidde ölse, Allahyny ibadatda birleýän adamlardan bolup ölse, düşündiňmi? Eden günäleri şirk, küfür bolmasa, näme o günäler buňa ziýany ýok. Yani ýürügüç bundan näme bagyslanýar. Emma İslam'a girenden soň, imana girenden soň, şirke küfre düşdümi, şu günäň ziýany, o ziýan näme? Sen imanyň köýdürýär. Wa huwa min itlaqati ahlul irja'i wa mustalahatihim. Ýanky gurrun, yani imany bar adama günäň ziýany ýok diýilýän gurrundan ägä bolgun. Bu murji'eleň gurrunydyr diýär. Düşündiňmi? İmany bar adama, düşündiňmi? Günäň ziýany degmez diýilýän gurruny naýmagyň. O ýalňyş gurrun, ol batyl gurrundyr diýär. İman bar adama günäň ziýany bar. Şunuňmy? Sen günäler iki bölünýär. Bagyslanýan günä we bagyslanmaýan günä we imany bar adam. Şu bagyslanmaýan günäleň birini etdim, sen imanyny giderýär. We ýene näme batyl gurrunlary we murji'eler onam getirýär. Bular näme ulamalaryň nesihatinden görýän. Her bir adam näme şu ulamalaryň kitaplaryny atlaryny okanna şulardan näme edep, ünnew, nesihat bermekle öwretmer. Görýän biz şu taýda dogry söz aýtdy we ne şuňalyk ýalňyş gurrunlaryň bardyr. Allah naýman üns berin. Dikkat edin diýär. Niýan gaýdalan ýalňyş gurrunlaryň biri näme imany bar adama günäň ziýany ýok diýdiler. Şeýle sele daýman bir owadan gurrun ýalyk dogrydan bir zehinne maqul bolajak gurrun ýalyk, hakykatal maqul gurrun da sen günäleň imana näme ziýany bar görnüşler we emma imany bar adama, tawhidi bar adama käbir günäleň ziýany ýok diýen bolsa onda bu kabul edilýän gurrun. Şunu käbir gurrunlaň, käbir günäleň ziýany ýok. Allah taala näme tawhidli iman ölen adama näme günäsi tawhidden, şirkden aşak, şirkden, küfürden aşakda bolsa bagyslaýar. Emma in şu döwrüň, şu wagt biziň bilen ýaşaşyp gören murji'eler bar. Şunu iň soňky murji'eler şular. Şu döwrüň asyrky murji'eleri. Iň soňky murji'eler diýdigi, ýani şu döwrünkiler. Emma bundan aňyrýan näçe asyr olar dowam edecek belli däl. Emma murji'eler toparlaryň iň soňky döwrüni şu biziň asyrmyzda döwrüni. Olar näme diýär? La yadurru ma'a tasdiqil qalbi kufrun zahir diýär. Bir adam kalpda Allahyny tasdiqlayan bolsa, daşky dünýäsinde näme küfür etse de ona ziýany ýok diýerler. Şoň üçin bularyň Allah söýgeni de kafir diýip bilenler. Şu Allah'ını sevgönne yüreğinden iman gitýärmi diýip soraýar.
Men nädip bileýän ýüreginiň gitýäni gitmeýän, daşyňnak etýän zat küfür edýän bolýan. Sen sonra diýe sen kafir bolmaklyk üçin diýdiň şu söz diýe. Ýok diýse oňa ilmi öwret diýe, o jahilli. Şunu. O jahilen bilýän Allah Taala söýmelläni. Şoň şip özlerçe näme? Kur'an-a hadise gelmän öz akidalaryny näme goramak üçin özleri qada kanun ýasadylar. Şunu. Aslında ehli sünnet vel cemaatın qada kanunları var. Yani ehli sünnet vel cemaatın qada kanun neden alınan? Kur'an hadisten alınan. Emma bulun qadası, bulun näme? Juğsundan alınan. Kur'an hadisten alınan. Şoň biz şu biz bilen näme? Şu asırda yaşap beren, şu bizim wagtymyzda yaşap beren murji'alar näme diye? Kalpda tasdik bamradan birew bilen Allah Taala'nın badygyny, hakdygyny tasdiklaýamy küfrün zahir. Şunun daşky dünýäsinde, dilinne, beden agdalaryna eden küfrünün ziyany ýok diýerler. Onu imandan çıkaranak diýerler. Mysal üçin biri buta çakunýar, biri gawra secde edip ýörenini gördüm. Aslında şu amallan özüne etmeklik küfür dogry dämi? Ya Kur'an alpyzyňdy, ya Allah söwdi, ya peýgambere söwdi. Şu wagtky murji'alardan şuňalyk amal etýän adamlar näme diýsen, gönü felsefe edip başlaýarlar. Allah söwmek küfür. Yani her bir Allah söwgen adama kafir diýmeýäs diýerler. Ýok. Allah söwmekligem küfür, Allah söwgenem kafir. Şunmy? Bular näme diýär? Sen kafir diýsen, oň ýüreginden tasdiq gitýärmi diýär. Şunmy? Ýüreginde tasdiq iman bar adam küfür diýene. Şunmy? Şu adam şon diýdimi, ýam ol adam näme kafir, näme musulman däl. Şoň şu bu sözlere näme gurrun etmeli. Ve huwa ashna'u bi kesirin min maqulatil murji'atil awwal. Yani soňky murji'alar, yani ikinji aýdan gurrunu diýär murji'alar. En yamany diýär. Öňkü murji'alar kudanam erbet diýär. Öňkü murji'alar iman var ýerine günah diýen meranakdy. Emma bular yürekde Allah tasdiqlanýan adamyň ýanynda diýär. Näme daşy bilen günah eden küfür diýen meranakdy. Bir adam ýüregi bilen Allah Taala'ny tasdiqlasa, näme dili bilen ýa beden agdasyny küfür etse, näme oň imanynyň gitmekligine sebäp bolanok diýerler. Ondan soň gep oynadyp başlaýarlar. Şunu. Ol gurrunlar näme düýbünden näme batyl gurrunlar, düýbünden ýalňyş gurrunlar. Indi ýene näme öz gurrunlarymyza gaýdyp gelýär. Biziň gurrunlarymyz näme? Yani kafir günah näme diýär? Sana ziyan berýär. Kafir günah sana ziyan berenak. Yani nehilek manida ziyan berýär, ziyan berenak. Yani kafir adam düşünmesin ziyan berenak diýse onda men näme Allah'ın ibadetde birlejek. Namazda kocak da yiyecek, sıçacak, ziyan näme zina etjek, onga o manin näme demi da gözüň tutmada. Yani nehilek manda ziyan berýär, nehilek manda ziyan berýär. Yani ziyan berýär, sen cennete girmekliňe. Şunun seni mahrum etýär. Ebeden seni cennete girmesiz etýär. Ma ziyan bermeýär diýen günahlarymyz, yani sen cennetten mahrum bolmaklygyňa ziyan berenak. Şunun emma dowdokdan galmaklygyňa näme? Kömek berna. Belki de şu günahların sebebinden yanarsın. Ýöne ýüreği şu günah näme? Şirkden, küfürden aşakda bolsa cennetten mahrum edilmekliňe ziyan berenak. Emma şu günahın esasında da Allah Taala adylyna tutsa seni ýakýar. Şunmy? Allah'ın ibadetde birleýänem bolsaň, tawhidde bolsaň, Allah adylyna tutsa seni şu günahların esasında hasaba çekýär, dowdaha ýakýar, azap berýär. Ýöne ziyan ýok. Näme meselesinde cennete mahrum edilmekliğine. Şunmy? Cennetten şu günahlar senin näme mahrum edilmekliğine sebäp bolanok. Emma kafir günahlar sen cennetin näme sana cennetin mahrum edilmekliğine näme sebäp bolýar. Şoň üçin biz näme diýär? Tawhidi imany bar adama kafir günahlyň ziyany ýok, kafir günahlyň ziyany bar. Edil şoň alagam. Bir adam tawhidde imanyny ölüp şirkden, küfürden pes näme günahny etse de ýüreği şonuň tawhidi cenneti näme? Şonuň günahlarını näme? Köýdirýär, şonuň günahlarını giderip şu tawhiddäki adamyň näme? Şu tawhidde ölen adamynyň cennete girmekliğine sebäp bolýar. Tersem bir adam näme? Şirkde, küfürde ölübem tövbe edip imana girmese, şonuň eden tagatları yer bilen näme göğüň arasyny doldursa da şonuň şirki küfri sen bar sogaplaňy tagatlaň köýdirýär. Sana peýdasy ýetenek. Şu eden sogaplaňam senin şirkin küfrün köýdirmäne näme? Şirkin küfrün bagyşlanmaklygyna sebäp bolanok. Şundyňmy? Son, qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Qala Allahu Teala, hadis kudusi. Görýän Allah Peygamberimiz gonu Allah Taala'dan rivayet etdi. Ya ibn Adam, mahma abadtani ve rajawtani ve lem tushrik bi şey'a
غفرت لك على ما كان منك أي من عمل. وإن استقبلتني بملء السماء والأرض خطايا وذنوبا استقبلتك بملئهن من المغفرة وأغفر لك ولا أبالي. إني يعني دقابذ قاعدة اللغة توحيد شركة الكفر دنا شاق بار بنان قدر يا شركم كفرم بار ثواب قدر يا دي دقا نيدنا الله نشو حديثنا الله بحديث نير دقنا أخرجه الطبراني دي. إمام طبراني رحمه الله أوسط النقلية شنو إمام طبراني وناس قطاوة دي دك وش قطاوة أوسط كبير ثم أما صغير شنو ثم صحيح الجامع الصغير ثم نعم إمام السيوطي رحمه الله الجامع الصغير دي انقطاع شنو صحيح اقطاع عاد دال أثي إمام السيوطي انقطاع عاد الجامع الصغير دي بقطاع ثم الجامع الكبير دي بقطاع صحيح دي نعم ماني ذريا شيخ الألباني رحمه الله نعم السيوطي شو اقطاع نقول ذم يشريا صحيحنا صحيح دي بقطاع تشقريا ضعيفنا ضعيف دي بشقريا يعني شيخ الألباني رحمه الله دي حديثه نعم الصحيح دي بحكم مدن شو حديث الله تعالى نعم دي أي آدم أغلي مهما عبدتني ورجوتني ناتا أبادت من فوقابلر جنة أميتلر دن مرثم ولم تشرك بي شيئا وهيش بر أبادت هيش بر ذات دمان الشركة مدك والثم غفرت لك على ما كان منك دي ثينن قنالرن باغسليان ثينن إدن عملرن آذلغنا ثيرت مثل ذن شنو عمل ثلغنا ثيرت مثل ذن يعني نالر عملن آذلغنا ثيرت مثل ذن شنو نعم يا ابن آدم أي آدم أغلي مهما عبدتني ورجوتني شنو ناس أبادت إدن ملثم وناس من جنة للرحمة للأميد إدن ملثم من ثيرت يعني شركتهم اتمدن ولم تشرك بي شيئا وما هيتش بر أبادتن هيتش بر ذادا شرك اتمدك والثم غفرت لك دي قنا لن ثيرت ما يعني غفرت لك ذنوبك مهما عظمت وكبرت قنا لن ناتش أولو والثدا ناتش كان والثدا شو شركتن كفر دنا شاقتمي بغسلا يعني مغفرت يعني غفرتو ماني ثمنامه قنا لن ارتمك وبغسلا إكماني ثمنامه مغفرت ماني ثكوب كش بكرتيا يعني أي الله ما مغفرة دتي من قنا لم أرت ماني في المرياد كريتيا يا مغفرة ماني تدنا أرت مقتل أرت مق وقدر ما شنو أرتيا يعني ماني ثنامة فين قنا لرني إيلونا بالرب الله تعالى مسخرة إدنا شنو ما دنيا دو آخريت وبغش ليا قنا إدبم يضنا شنو ما غف مغفرة ماني في شيء الستر والمحو شنو معنى المغفرة نامه الستر والمحو شنو مدينة أرت مقتال برادم فاش قناة يبذ بالهم الله تعالى أرت يا شنو كيف فكرتش أرت مقلون أود مغفرة تريته يا مغفرة ما نيت دينة أرت مقتال أرت مق ومحو مق قدر مق شنو أرت يا شو دنيا ده ودنيا ده نام الله تعالى ثين قناة لعنة يجي قناة قار كذب ثين نامت يا ثين مسخرة إتمه وش ثان شو قناة لعنة مغفرة إتمه يعني الله يعني شو قناة بغسلن يا شو قناعه شو إنسان عذاب جذا برمه شو مغفران ما نثنا مكان الستر والعفو شنو الستر والمحو شنو سترتيا أرتيا ونامتيا جيتشريا نامدي الله تعالى شطادة ثين ما ناس أوادة الثنم شركة مدك والثن غفرت لك دي من ثين قلنا لهم بغسلان على ما كان منك من العمل شنو على ما كان منك من عمل يعني ناس عملا آدم مولثا نعم شركة مدك والثن نعم بار قنا لرنا باغسلاق نعم geçirerniya ثم نعم مثال veriyor وإن استقبلتني بملء السماء والأرض خطايا وذنوبا حتى دي نعم شو قنا لنا شو قنا حتى دي نعم ما دوشون دديا ها وإن استقبلتني ما دوشون دديا شو قنا لن ديا أثمان ملن يرار لغن دولار نمول ديا منم فانا دوشورن يرر لن أثمان دولار جوك نعم مغفرت بلن وأغفر لك ولا أبالي وثن قنا لغن باغسلارن ولا أبالي وأيضا قنا لغن ينصلن ثيرت من شنو نش حديث نعم توحيدا فضيلة نايد وطير والشركنا نعم زيانني يربط نايد وطير قولن توحيد تمن يعني ما قالن
Günälen köplüğüne seretmen ve amalyna mazlygyna seretmenni. Şunu. Şu tawhidiň iki peýdasy var. Bir peýdasy amallaryňa doldurguç. İkinji peýdasy günälerine bozguç bolýar. Şunu amallaryňa doldurýar. Kemem bolsa Allah Taala doldurýar. Ve günälerine şirkden, küfürden aşakdamy yer bilen asmany dolduran hallamaňa duşlanam diýär. Şu tawhidiň näme sen bar günäleň bozmagyna sebäp bolýar diýär. Bu tawhidiň fadilati, tawhidiň gowlugyna delil. Emma şu hadisini başga çok görýär. Emma sen ey gulum diýär, yer bilen asmany ne şeýle diýip alallar mysal şu hadisi başgaça. Sen yer bilen göýü sogapdan doldurup şirkeden halla duşsan onda näme bolardy şu hadis? Sen eden sogaplanğa näme haýyrlanğa seretmesizden barsyn puj ederdim diýär. Näme üçin? Eýem bu şirkde geldi. Şunduňmy? Şirkiň öňüne sogap durany. Şunduňmy? Qaida alma. Şirki bir uly bir näme däldirek gelýän bir tolkun ýalyk gözüňe getirin. Şirkiň öňüne sogap durany. Şunduňmy? Tawhidiň öňünde de günä durany. Şunduňmy? Ýöne şu günä şirke küfre etmeler. Şunduňmy? Tayyib. El-muhim en yekuna min ehli al-ibadati ve't-tawhid ve lem yushrik billahi ta'ala şey'en. İnne nämeken ýa-ni 99 günäni, gün 99 sahypar günäden noluran bolsun. Ya da amal etmän näme cennete girecek musulmanlar badilen bolsun. Şol adamlarda 3 zat tapylan bolmaly. Şunduňmy? Yani ehli sünnet vel cemaat itiqady şu. Sen özüň ehli sünnet vel cemaat diýäňmi? Selef sanyň menhejinden ýolundan ýörýän diýäňmi? Sen hukmani söýte Kur'an hadisi şu bizim ulamalarymyň düşünşelik düşünmeli. Näme şu hadislerde näme diýilýän bolsa, günäsi näçeken we amal edilmänler şonu da cennete salýar diýilýärmi? Sen şu hadise näme diýip düşünmeli? Şol adamlarda şu 3 zat bar bolmaly. Birinjisi en yekun min ehli al-ibada. Adam bolsa ibadet eden bolmaly. Yani adam bolsa amal eden bolmaly. Şunuňmy? Adam. İkinji şerti tawhid bolmaly. Üçüncü şerti şirk etmedik bolmaly. Şunuňmy? 99 sahypan günäden nolup gelipdir diýär. Şonu hukman 3 zat tapylan bolmaly. Adam bolsa ibadeti bolan bolmaly we ödem tawhidde gelen bolmaly we ödem şirk etmedik bolmaly. Bir topar adamlar Allah Taala näme cehennemde yanıp küle gurlandan soňa hiç amal etmedikleri bolsa cennete salar diýär. Şu adamlarda da näme tawhid bolan bolmaly, şirk etmedik bolmalylar we adam bolsa amal bolan bolmaly şolarda. Amalsyz adam musulmandan. Şu Şeyh el-İslam ibn Teymiyye rahimehullah näme diýär? Bir adam dille la ilahe illallah Muhammedar Rasulullah diýdi. Ve kalbi bilen hem şeksiz, şübhesiz emenni yönü beden agzalardan amal etmedi diye. Şu kim bizim yanımızda? Biz ona musulman diýmeýäs ya Şeyhülislam. Näme üçin? Dedim ol adam tek şirkden, küfürden çykanap diýip. Bir adam küfürden, şirkden çykjak bolsa, 3 agzasy amal etmeli. Şunun 3 agzasy amal etmeli. Dili, ýüregi we beden agzasy. Dilin diýmeli şu sözi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýmeli. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diýmeli. Ýüregiň şu iki sözüň manysine düşünmeli. Düşündüňmi? Tasdiqlamaly. Hakykatdan şu Allah Taala bar. Yeketek ibadet haqqy şu diýip tasdiqlamaly. Peýgamberiň hak Rasullugyny tasdiqlamaly. Soňam sen karar almaly. Onda hak Allah şu bolsa men diňe şuna ibadet etmeliyim. Ibadet edip başlamaly. Ýüregiň söýmeli ýamış Allahny. Peýgambere de näme karar almaly. Şu peýgamber men eýermeli peýgamberim. Şununmy? Şu ben görelän bolmaly. Peýgamberiň sünnetini tutmaly, taqdimlamaly. We beden agzanda da Allah we Rasuluň näme? Sen musulman boljak bolsaň näme? Şu amallar etmeli diýen amalyny etmeli. Namaz okumaly, Allah'ın hükmünden hükümlenmeli. Şununmy? Kafirlerden saplanmaly. Şu amal hükman bolanmaly. Amalsyz adam musulman däl. Emma murji'eler näme diýär? Haýsy mezhebine lay murji'eler. Murji'eler umu giňişleýän alanda näme? İmam Eş'ari rahimehullah makalat el-İslamiyin diýip kitabı var. Şu taýda getirýär. 18 sanak 12 sanak mezheb var. Murji'eler näme? Giňişleýän alanda 12 mezheb var. Hawarişler takriban 30'a yeten. Şunuňmy? Emma en giňden ýaýrany 5 sanak murji'eler. 5-nji mene şu döwrüň kular. Şunuňmy? Şularyň hemmesi näme? Amalsyz musulman gödegine getirip bilýärler. Olaň ýanynda bir adam amal etmese de cennete girip bilýär. Dille diýdim ýürekde ananyň bollugy tordy. Käbiriň ýanynda dille diýmegem gerek. Käbiriň ýanynda ýürekde ananmagam gerek. Şundyňmy? Oňala kylaram ba. Emma ehli sünnet vel cemaatyň ýanynda bir musulman bir adam musulman boljak bolsa, amal adam bolsa, ýa eden günäleri, näme ýer bilen göýe arasyny doldurýan bolsa,
şol adamda şu 3 zat bolanmaly ýokman. Birinjisi näme? Ey yekuna min ehlil ibade. Adam bolsa, düşündiňmi? Şoň imanynyň kabul bolmaklygy derejede näme? Käbir ibadatlar eden bolmaly. Düşündiňmi? Ve tawhidde bolmaly. İkinci şerti. Üçüncü zat tapylmaly näme şol adamda? Hiç bir ibadatynda şirk etmedik bolmaly. Birden edäýinem bolsa tawbe eden bolmaly. Şunu bey diýilse, ýani eneden ölünçe etmedik bolmaly. Düşünme. Yani edenem bolsa tawbe eden bolmaly. Hem tawbe etse, hem etmedik ýaly hasapdan diýär. Dogry dämi? Dedim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? El-islamu yejubbu ma qablahu diýär. İslam onun öňkü edilen günäleň barsyny bozýar. Bir adam şirk etse kafir bolýar. Soň tawbe edip islama girdimi, Allah Taala günähini bozýar. Şunuňmy? Şoň şu islam küfri bozýar. Tawba nämen bozýar? Günäni bozýar. Şunuňmy? Bir adam Allah söwük edipdir. Bir adam bu toçokun edipdir. Bir adam näme? Mysal üçin sıgyra Hudaý diýip edipdir. Islama girdi dämi? İslam küfri şirki bozýar. Bir adam araq içipdir, musulman adam zina edipdir, tawba etdimi? Tawba günäni bozýar. Şunuňmy? Şoň şu et-taibu minez-zenbi näme diýär? Kemen la zenbe lehu diýär. Günahdan tawba eden goýa günah etmedik ýalak diýär. Başga bir hadisde el-islamu yejubbu ma qablahu diýär. İslam öňündäki edilen näme? Zatlar bozýar diýär. Enne näme diýip düşünmeli ýanky ayetlara, hadislara, ha? Günäsi kän bol, soňra la ilaha illallah sebäpil cennete giripdir. Ya da bir musulman amal etmesinden näme cennete salnypdyr. Şolara näme diýip düşünmeli? Yani şol adamlar şirk etmedik diýip düşünmeli. Ve az hem bolsa imany ygtibara alnar ýaly. İslam kabul ediler derejede bir amal ibadet eden bolmaly düşünmeli. Düşündiňmi? Ve ödem näme tawhidde bolmaly. Ödem bir ibadet, bir amal edipdir diýemizde sünnet amallar däl. İman 3 bölekden ibarat, 3-nji bölegi amallydyga. Şu amalam 3 görnüşdiýdiga. Şoň birinji görnüşini eden bolmaly. Şunu oňa da mysal berdik, namaz. Allah hükmünden hükümlenmeklikne. Şu amallar bolan bolmaly. Namazyň hem yani köp bölegini eden bolmaly. Bir adam mysal üçin näme? Bir günne ýarym günne bir namazyny ýarym namazyny sypdyrýar ýaltalyk zatdan. Ýa bu dinden çykanak, bu fasik bolýar, günäkar bolýar. Şunuňmy? Emma bundan aşağıda näme ikinji, üçüncü dereceleri etmändir. Hiçsini etmändir. Şu ýürüş cennete girýär, agyz beklemändir, hac etmändir, zekat bermändir. O haramlardan hem aýtmandir, zinadan hem aýtmandir, adama öldüripdir, ogurlyk edipdir, doňuzam ýypdir. Ýöne namaz okapdyr. Allah'ın hükmünden hükümlenipdir. Tawhidde ýaşapdyr, şirk etmändir, ýürüş şu cennete girýär. Şunu. Sen bu ýanky eden günäleri tawhidin öňünde duranok. Şunu. Emma bir adam ömrüne maňlaýyny secde çüýredipdir. Şunuňmy? Agyz reklemeklikden ýaňy näme? En namyny etörmändir. Sadaka zekat bermeklikden ýaňy näme? Ýastygynyň aşany bir manat köpük düşmändir. Şunuňmy? Ýöne şirk edipdir. Şirkiň öňünde sogapdyr onu. Bari köýýe gitýär. Bu hadisde gelýär. Yana ýanky aşakda goljak hadisem näme? Tawhidiň öňünde günah durmaz, şirkiň öňünde sogap durmaz diýdiga. Şo wagtynda näme hadis getirýär, sezen ulamalyň agdyndan çykan sözleň bari näme ya hadisin terjimesi ya ayetin terjimesi ya da ayetin hadisen bir alınyan peyda. Şu aşakda hadise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Sintani mucibetan. İki zat wajibet diýär. Sintani mucibetan. İki zat wajibet diýär. Yani bu sözlere düşünmek gerek. Qala raculun, oturan adamdan biri diýdi diýär. Ya Rasulullah mel mucibetan. İki zat wajibet diýen diýdiň näme? Şonu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýip açyklap? Qala men mata la yushrik billahi şey'en dakhalal cennet. Kim şirk etmän ölse näme? Dakhalal cennet. Yani şirk etmän ölen kim bolýar? Allah'ın ibadette birläp bilen bolýar, tawhid bolýar. Şunu tawhid eýem sana cenneti wajibet diýär. Men qala la ilaha illallah dakhalal cennet diýdi şo. Şunu. Sintani mucibetan, ikthana qzat wajibet diýär. Oturandan biri diýdi diýär. Qala raculun, bir adam soratdy, açyklady ýa Rasulullah'ın sözüni. Görýärmi? Qala raculun sözünden näme alýas? Kimin agzyndan bir zat eşitdiň, düşünmeseň näme etmeli? Soramaly kimden? Özünden, näme üçin özünden? Desem sözüň eýesi diýen zadyna gow düşünür bilýärmi? Ya da sözden ýedi ya da adam şo sözde gow düşünür bilýär. Sözüň eýesi, şunuňmy? Şoň şüp näme käbir alymlaň agzyndan käbir söz çykýar bolýan, ýedi ýatdan şo alim näme diýjek bolar, şonu biljek bolýar. Şunu. Yo gönümel alymyň özüne ýetmeli.
Belki bir kitabı vardır açıklanır şu sözün. Kitabına yetecek olmalı, doğru değil mi? Belki bir derslerde kasetesi vardır, şunu açıklanır, şuna yetecek olmalı. Ya da gönümel şahsi özünden soracak olmalı. Ama daşından aylanıyorlar. Haqi näme gözlemek niyetlerine yok. Haqı tapmak niyetlerine yok. Ama sahabalar näme yaşayış näme şertleri, çarva olanan bolsa, kellede götüren akılları en medeniyetli adamlar olur. Yani adamlar toporunu akıl taydan, adamçılık taydan, insan perverlik taydan, in ösen akıllı adamlar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ashabları, onun son belli koyun olunlar. En son peygamber kim? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. En afdal peygamber kim? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. En son ümmet, bizim ümmetimiz. En birinci cennete girecek ümmet, bizim ümmetimiz. Son için Allah Teala takdirde peygamberin ashablarını saylap verdi. Ama olur näme çatmada yaşayanlar, yarım yalangacılık gelenler doğru da käbir adamlar maddi bolanlygy, dünýäwi bolanlyklar sebäpli olan aň düşünjesem geyinişleri, turuşları sada bolanlar etdiler. Yo, olan akıl huşlary sada bolmady. Düşündüňmi? Olar näme medeniyet taýdan, adamçylyk taýdan gowluk etmeklik we yamandan saklanmaklyk wawatyny dünýäde, yani adamadan başlap kıyamada çen en ösün aň zehinli huşly adamlar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ashablar bolan. Şoň üçin ýa-ni sahabe görýän sözüň eýesinden soraýar. Gönümel. Ya Rasulullah, iki tane wajib etýär diýen wadyň näme? Açıkla. Şu manada. Şona Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Tawhid cenneti wajib etýär, şirkem dowdugy wajib etýär diýär. Näme men mata la yushrik billahi şey'en dakhalal cennet. Kim şirk etmän öldü cennet şoňa wajipdir. Şirk etmän öleniň tersi kim? Tawhidde ölen. Onun hadisiň manysy tawhid cenneti wajib etýär diýär. Ýaty ölen näme hadisin? Ve men mata yushriku billahi şey'en dakhalan nar. Ve kim şirk edip ölse näme dowdaha girýär diýär. Görýän aýam tawhid cenneti wajib etýän eken, şirkem dowdaha wajib etýän eken. Yöne şutaýda näme düşünmeliler. Tawhid cenneti wajib etýär diýilse, tawhid adam günah edenak diýip düşünmeliler. Şirkem dowdahy wajib etýär diýilse, müşrik adam sowap edenak diýip gözüňe getirme. Düşündüňmi? Käbir oglanlar şey diýip düşünýär. Müşrik diýilýär, onu namaza goýar. O sadaka berýär, o eýtýär, bu beýtýär diýär. Sen o dogry düşün. Tawhid adam näme? Bi günah diýip düşünme. Tawhid günah da edebilýär. Tawhid adam dowdakda da ýany bilýär. Ýöne irowüç tawhid saňa näme? Cenneti wajib etýär. Müşrik diýilýänem saňa dowdak wajib etýär. Ýöne müşrik diýilen adam, şirk eden adam sowap edip bilenak diýip düşünme. Düşündiňmi? Müşrik adam sowap edebilýär, wada edebilýär, taat edebilýär. Ýöne şirk etdimi puç bolýar. Ýene gelýär, bu hadis Müslimde gelýär. İmam Müslim rahimehullah sahihinde gelýär. Inna Ayşe nemizden gelýär. Indi bu gurrugam ýa-ni diýdiga, müşrik amal edip bilenak diýip düşünme diýdiga. Bunun hadisini alınan söz. Görýän bir müşrik bolan, gaty haýry ihsan kän eden adam bolan, düşündiňmi? Hatta sahabalar pikir eden, şoň eden sowapları o dünýede şoňa müşrigem bolsa, peýdasy deger öýdenler. Şol esasynda soraýarlar, ya Rasulullah plan mara? İslamdan öňölüp giden owo kän sowap ederdi. Şoňa da peýdasy ýetenakmy şo zatlan. Düşündiňmi? Şonu soraýarlar. Şonu Peygamberimiz näme diýär? Soraýan kim? Aýşe nemiz. An Aýşe radhiyallahu anha qalat. Aýşe nemiz näme diýär? Peygamberimiz aýt sorady diýär. Aýşe nemiz özünden habar berýär. Men Peygamberimizden bir gün soradym diýär. Qultu ya Rasulullah. Şeýle sowal berdim diýär. Ya Allah'ın rasulidim diýär. Ibn Jud'an mara kana fil jahiliyyet diýär. O jahiliyetde ýaşap geçen o yasilur rahim. Dogan garyndaşlary bilen gowgatnaşardy diýär. Yasilur rahim. Yaman näme howasfarçyly diýär. Ibn Jud'an gaty howasfarçyly adam bolan ýa-da. Şundanmy? Günne gunaşa dogan garyndaşyna ziyarata barıp, elinden ihsan edip, kömek edip, gaty kän ýardam etýän eken. Şeýle bir näme dogan garyndaşyna seretmeklik meselesinde mysal berýän adam eken. Üstüne ve yut'imul miskin, yedi ýada çenem tagam dugdundan mahrum eden eken. Yut'imul miskin, diňe dogan garyndaş däleken, näme yedi ýada miskin garyba da näme eýe çykar eken, tagam dug berer eken. Inni kana kenna dogurda mı gatyan sowaplar. Aýşe näme diýär? Fehel zalika nafi'uhu. Kıyamatda peýdasy diýär, ýa-ni şo eden sowaplarnyň diýär. Şonda Peygamberimiz näme diýär? Qala la yanfa'uhu diýär. Inne biz görýänmi? Doň ýürek bolsak, onu Peýgamberi de şey diýmeli bolýar. Düşündiňmi?
Bular näme diýär? Ne edip namaz okuýana müşrik diýip bilýärler. Allah'ın söýýän adama müşrik diýip bilýärler diýär. Dogan garyndaşyny şeýle söýüp, miskinler şeýle söýüp, rehim şefagatlyk bolanlygy sebäpleýän adamda tagam duz berin. Allah'ın söýýän näler ötýär bizin judan. Allah'ın söýýän ýöne Allah söýgüsinde şärik eder. Butunam söýýän Allah'ın söýüşýärler. Allah üçin käbir ibadet eden bolup butu çüýnemeden. Ýöne dogan garyndaşyna hosbaryna näme ýe çykmaklykda yetim ýetire eye çıkmaklıkta misal verilen adam İbn Cüd'an. Ayşe näme diýär? Fehel zalika nafi'uhu? Yani ya Rasul İbn Cüd'anyň ýanky eden sowaplar, gaýryksanlary kıyamatda şoňa peýdasy barmy diýär. Peýgamberimiz näme? La yenfa'uhu. Peýdasy degen ak diýär. Näme üçin? Innehu lem yaqul yawman rabbi ighfirli khati'ati yawmidin. Ol günlerde öwrünem Rabbim men günahlarymı bagyşla diýen adam däldi. Yani tawhidde geden adam däl. Şunuňmy? Arassa Allah iman eden adamlardan. Innehu lem yaqul yawman rabbi ighfirli ya rabbi ighfirli khati'ati yawmidin. Buraya degem ey Rabbim meniň günahlarymy bagyşla diýip Allah'dan dilek gören adam däldi. Müşrik bolan. Şunuňmy? Yani müşrikin ýanyna sowap kabul edilenek. Şirkin öňünde sowap duranak diýdiler şo gurrun. Bu hadisem näme? İmam Müslim'in sahihinde gelýär. Enne İmam An-Nawawi rahimahullah näme? Sahih Müslim'i şerh eden İmam Nawawi. Yani hadisin açıklamasında näme diýär? Qala An-Nawawi fi şerhihi li Sahih Müslim. فلا يخلد في النار أحد مات على التوحيد ولو عمل من المعاصي ما عمل كما أنه لا يدخل الجنة أحد مات على الكفر ولو عمل من الأعمال ما عمل. هذا مختصر جامع لمذهب أهل الحق في هذه المسألة. إمام نووي رحمه الله نقول نعم دي إمام نووي رحمه الله هيج كثير دوزخت ömürlük qalmaz tawhidde ölen bolsa diýär. La yukhalladu fin-nari ahadun. Douzakda ömürlük qalmaz tawhidde ölenden hiç bir diýär. Tawhidde öldümi, şirk etmedimi qaida alli. Şol ömürlük douzakda qalanak walaw amila minal ma'asi ma amal. Günadan näçe etse-de diýär. Näçe günah etse-de diýär. Ýeri bilen göýe arasynda doldurundan bolsa diýär. Tawhidde öldümi eden günahı, şirke küfre yetmedi mi, şo dowdakda qalanak. İro güç, nira düşmeli? Cennete düşmeli. Soň näme diýär? Keme edil şoňa alagam billiye. Cennete de düşmez diýär. Biri küfürde ölse diýär. Sogapdan, tagatdan näçe amal edenem bolsa diýär. Eýer İmam Nawawi rahimahullah näme diýär? Küfürde biri ölse cennete düşmez diýär. Sogapdan, tagatdan näçe amal etse. Ýa kafir bolup biljek adam. Kafir bolan adam sogap edip bilýän edip bilenäken, edip bilýän kafir namaza mukabil ya, müşrik hacem edip bilýär, şunuňmy? Hada muhtasarun jami'un li mazhab ahli al-haqq fi hada mesele. Şu meselede näme? Hak mezhebiniň gysgaça näme? Sözi şu diýär, şunuňmy? Şu meselede yani ahli tawhid günah edip ölse, ýeruş cenneti mi cenneti del, cenneti. Şirkde ölen näçe sogap edenem bolsa, ömürlük dowdaky mı dowdaky däl, ömürlük dowdaky. Gysgaça hak näme sözlen ulamalar mezhebine şu gurrun diýär. Şunuňmy olanlar? Näme şoňşyp yani ters düşünmeler. Bir adam müşrik diýilse, yani gün iblis gözüne gelmesin. Ya müşrik diýse, käbir adam näme bolsa itýalag adam gözüne tirýär. Ýok, käbir müşrikler tapyp bolýar, tawhid adamdan hem ahlak gowy. Şunuňmy? Tawhiddan hem ahlak gowy. Belki taparsan bir muslim näme gödegräkdir. Şunuňmy? Emma bir gawr paraz tapýan, yumşak, hamir ýala. Şunuňmy? Ýöne bir tawhid taparsan näme gysygyrak. Emma bir müşrik we ilaçyk ýel ýala. Şunuňmy? Bir tawhid we gorkograk. Bir müşrik taparsan näme gaýratly, dogumul. Şunuňmy? Bir tawhidda bir gerek hajadan mı bir müşrik näme etýär? Ýilla hajat ýa. Yani en soňuna ýanky amallar näme etse müşrik dämi? Gyssananna ya Ali, ya Rasul diýädämi? Ya erenler, ya pirler, ya çareler öňüňde ýetişdiýär dämi? Işi gaýtdy ýanky adam. Ýanky eden tagatlarynyň bary köýe. Emma ýanky tawhid, gysgyragam bolsa, gorkogragam bolsa, gödegiragam bolsa, näme? Käbir günahlar etýänem bolsa, tawhidiň öňünde şu günahlar duranak. İru güç tawhid şu günahlarını gidiriyor ve näme cennete şoň girmekligine sebäp bolýar.
Ne birinji näme düşünmeli adamy diýen kala düşündüňmi? Ýani käbir hadisler murji'eler tarapyndan näme rawaşlandyran hadisler. Şo ikisem näme rawaşlandyran hadisleriniň biri ýanky 99 sahypan günadan nolaran, ikincisi näme Sahih Buhari'da gelýär, ýanky lem ya'mal hayran qat diýär. O da Sahih Buhari'da gelýär. Yani Allah Taala näme hiç amal etmedi adamlar näme cennete salar diye. Ene murji'elerin esasy näme dolan öğretýän hadisleri hatta näme Şeyh el-Albani rahimahullah da näme öňe maýdyk geçdi. İman küfür meselesinde näme ýalňyşan Şeyh el-Albani. İman meselesinde murji'an gurrun aýdan, küfür meselesinde cehmilen gurrun aýdan. Elmida ma Şeyh el-Albani näme lem ya'mal hayran qat şuna jogap berdi. Amal etmediler diye jogap ber. Näme jogap tapjak diye. Oň jogap kan. Ulamana aýdyp otýar. Düşündiňmi? İslamda talep edilen amallar hemmesi bir dereceli amal değil. Düşündiňmi? İslamda bir dereceli amal var, sen imanın kabul bolmaklygy üçin gerek. Bir derece amal var, sen imanın kamil bolmaklygy üçin gerek. Bir dereceli amal var, sana doldurguç. Düşündiňmi? Şoň üçin Şeyh İslam ibn Teymiyye rahimahullah näme kaide berýär. Kur'an'da hadisde bir musulmandan näme amal ayrılsa diye, planı amalsız diýse diye. Yani şu amalsız diýene de musulman diýen bolsa, şu ikinci, üçüncü dereceli amal ýok diýip kabul etdi. Birinci dereceli amal gözüne tutulmak. Endi hadisde de näme lem ya'mal hayran qat diýen amal etmän jennete girdiler diye. Yani şu birinci dereceli amallan aşakdak amal etmediler. Düşündiňmi? Yani buyrugam tutmadylar, ýani birinci dereceli amallan aşakdaky buyrugam tutmadylar, haramdan hem gaýtmadylar. Düşündiňmi? Emma imanı kabul etmeklik için talep edilen birinci dereceli amal edenler. Düşündüňmi? Aleykümselam. Şert-i sihhatine imanının kabul bolmaklygy için talep edilen, şert edilen amalyny näme edenler. Düşündüňmi? Şoň şu ýanky hadisler näme dogry düşünmeli. O 99 sahypan günadan nolanyň günäsinde näme ýok? Şirk, küfür ýok. Sonra müşrik diýilse de näme bitağat, bisogab adam diýip düşünmeliler. Müşrik näme? Sogaba medebiliye, tağa da medebiliye, avada da medebiliye. Müşrik değilse tamam, ittiyalak adam gözüne gelmeliler. Köp adam fikir ettiye, plana müşrik değilip hüküm edilse, bollu şu müşrik değilenden sonra şol adam ittiyalak bolmalı. Düşündüňmi? Bar etýän amallardan taşlamaly. Gönem ondan näme? Gusullon çykman, ara gaçyp zina şey dip başlamaly etýärler. Göni şoňalak adam gözüne getirýärler. Yo, oňalak däl. Köpülen müşrik diýilen adamlar özlerine müşrik diýilen söýdem kabul eden aklar. Düşündüňmi? Ay tekfirler de diýen bolýarlar. Birne gurlayan planam saňa da müşrik diýipdirler diýsen näme diýen bolýarlar? Ajyl gyran bol. Ayna peýgamberi de söýülipdir biz näme? Düşündiňmi? Ulamalar da diýipdirler biz näme? Tekfirçiler, hawarçylar agdyndan sypýan adam mamy diýen bolýarlar. Adam oturup pikir etmeli. Düşündiňmi? Saňa müşrik diýen adam näme? Tekfirçi däl. Saňa müşrik diýen näme? Ähli-sünnet wal cemaat adamlary. Selef salih akidesinde gedýän adamlar. Düşündiňmi? Ýa sen tövbe etmeli bolýan. Adam saňa diňe müşrik diýilen. Näme üçin müşrik diýildi? Esas aýdyl bolýar. Delili aýdyl bolýar. Ulamalar kitabyndan, Qur'andan, hadisden delil bilen gelip otýar. Ýa-da näme? Ol özüne näme müşrik diýilen kabul emeden, şoň üçin namazda okan bolup ýör. Düşündiňmi? Ilmamalan bolup ýör, ilmamalan bolup ýör, kitaba medan bolup ýörler. Ýa-da şonu da näme? Şol adam şirk amal etdimi, küfür amal etdimi, şo hukmany suratda näme? Bizim nazarımızda müşrik kafir diýilmeli bolýar. Indi bular birinji näme söz başlasy. İkincisi näme? El-muqaddimetus saniye. İkinci ýene bir düşünmeli zadymyz bar diýe. Olam فكما أن الكفر والإيمان لا يمكن أن يجتمعان في الظاهر أو أن يلتقيان على صراط واحد كذلك لا يمكن أن يجتمعان في الباطن في قلب واحد فإذا حل الكفر في القلب أخرج الإيمان منه كليا وكذلك الإيمان لا يمكن أن يحل في القلب إلا بعد أن ينتفي منه الكفر أو الشرك مطلقا كما قال صلى الله عليه وسلم لا يجتمع الإيمان والكفر في قلب امرئ. Bu da näme murji'eler, şu wagtda murji'eler tarapyndan näme käbir ýaýradylan şübhe rad etýär. Gaýtargy berýär. Murji'eler näme diýär şu wagtlar? Bir adam içinde %100 muslim bolup daşyna küfür çykaryp bilýär diýerler. Şundanmy? İçinde %100 musulman bolup daşyna näme? %100 daş özüni 100% näme? Kafir ýalyk alyp kafir ýalyk gorkody bilýär diýerler. Ýöne şonda da içinde iman mamy daşyna gorkody ýan küfrüniň ziýany ýok diýerler. Bir adamda
ya içinde ya daşında iman bilen küfür birleşip bilýär diýerler. Gysgaça aýdamyzda, yani küfür bilen iman, tawhid bilen şirk bir adamda birleşip bilýär diýerler. Bu elifinden ýasyna çenli batyl görmek, düşündüňmi? Musulmanyň içinde de, daşynda da küfür bilen iman, şirk bilen tawhid birleşip bilýär. Düşündüňmi? Ýöne murji'eler näme şübheden geldiler? Bular ulamalaryň agdyndan çykýan sözüni näme ulamalaryň muradyna göre düşünmediler. Ehli sünnet we cemaatın itiqadyna bir musulmanyň näme iman bilen, düşündüňmi? Günah birleşip bilýär. Düşündüňmi? Tawhid bilen kiçi şirk birleşip bilýär. Düşündüňmi? Bir adam muvahhid, Allah'ın ibadetde birleýär, ýöne kädir ýarym kiçi şirke düşüp bilýär. Mümin adam, musulman adam ejizlap kayarım nam hatta uluna da düşübilýär. Düşündüňmi? İman kiçidel uluna da jemlenşibilýär bir adamda. Tawhid bilen kiçi şirk birleşibilýär. Emma murji'eler bu da üns vermediler yani. Näme diýdiler? İman bilen günah, tawhid bilen kiçi şirk birleşibilýär bolsa, onu iman bilen küfür, tawhid bilen ulu şirkem näme birleşip bilýär diýdiler. Bu gurrunun esasında da näme? Inde kafir diýär we diýdiler de näme diýär onu. Kafir pikir etýär näme meselem ulanıp ýaňa diýär. Şu sözü diýeni bilen näme diýär. Aslında musibet şu sözü diýmeklikde bar, düşündüňmi? Şu sözü diýenlikler sebäp bil inni. Allah we Rasulunyň düşmanyna kafir diýen haklar. O kafir diýmänlik bilen näme utulýar? Utulýan zadymyz bar. Kafir diýmesek, eýem ol adam imam bolsa biziň namazymyz batyl bolupdyr. Ol adam gassap bolsa iýan etimiz haram bolupdyr, düşündüňmi? Ol adam men giyewim bolsa eýan men bajym bir kafirin aşagyna girip ber, düşündüňmi? Ya, düşündüňmi? Ol adam mysal üçin prezident bolsa men kafira boyun bolupdyr. Düşündüňmi? Kän gurrunlar bar. Şeriatda gelýän sözler ýöne sözler. Şeriatda kafir ya müşrik ya muslim ya mu'min ip at geldimi şu atlaň wasfy bar. Şu atlaň ýygyny eýerýän hükümler var. Şoň üçin ulamalar näme diýär? Ýeriň ýüzünde gezýän adam iki görnüş, üçüncüsü ýok diýerler. Ya musulman bolmaly ya kafir bolmaly. Düşündüňmi? Müşrikler näme? Aralykda bir adam bolup bilýändir diýär. Murji'eler aralykda bir adam bolup bilýändir diýär. Ýok, o batyl gurrun. Mu'tezileler näme? Gep oýnatdylar. Menzile beýne menzileteyn diýdiler. Yani küfür bilen imanyň arasynda bir adam diýdiler. Oňalyk zat ýok islamda bolanlar. İslamda sen öňündäki adam ya musulman bolmaly ya kafir bolmaly, düşündüňmi? Kafir bolsa Allah we Rasuly sana kafir bilen nähile gatnaşmakly buyuranmasa, sana wajib şeklinde şoň bilen näme? Allah we Rasulynyň buyuruşyla gatnaşmaly bolýar. Kafira salam bermeýän, kafiri söýmeýän, kafiri izzetlap hormatlamaýan, kafir ölse näme diýen? Jinaza gomaýan, musulmanyň gabrystanyna jaýlamaýan, gyýz bermeýän. Gyýdyň elinde bolsa talak näme gönümel talaksyz elinden alýar. Düşündüňmi? Gassap bolsa etini meýän, häkim bolsa boynu näme boyun egmeýän, tagat etmeýän. Elinde güýjüň ýaramagy gön aýryp ýerine musulman padşadyk dikýän. Düşündüňmi? Ölse de tawba etmän şol akydasynda. Şo dowdahy diýip seni itiqad etmeli bolýar. Emma musulman diýilim bir adama azda känne günäsi baram bolsa, ýalňyşlygy baram bolsa söýmeli bolýar. Tagadyna görä, düşündüňmi? Imam bolsa uýmaly bolýar. Gassap bolsa eti ýýän, düşündüňmi? Bajyň ya gyýdyň şoň elinde bolsa aýryşdyrmaýan, ölse jinazalaýan, kepenleýän, musulmanyň gabrystanyna janýan we ýüregi şu inşallah jenneti diýen. Ýöne bir aýdylýan sözlerde İslamda aýdylýan sözler. Şoň üçin näme biz şu la ilaha illallah düşünmedimizden ýöň ýanky zatlary, näme şeýhin bir de berýanatyny ýokman düşünmeli, düşündüňmi? Bir adamyň içinde daşyna imandan küfür, tawhid bilen uly şirk jemlenşip bilýän. Yani bir adam hem iman gorkody bilýär, hem ulu küfür, ulu şirk edip bilýär. Düşündüňmi? O goda näme mu'min adam ulu şirk, ulu küfür etýäkde mu'minligine galyp bilýär. Oňalyk zat ýok. Şunu murji'eler näme diýär? Bir adamyň kalbyna iman oturdymy, şo içi bilen ya daşy bilen ulu şirk etsin, ulu küfür etsin näme? Şo mu'minligine galyp bilýär diýerler. Emma ýok. Ehli sünnet we cemaat näme diýär? İki zat, şu iki imanın küfür, tawhidden ulu şirk birleşene. Düşündüňmi? Şu kaidede näme diýär? Fe kema annal kufra wal iman la yumkinu en yejtemi'a fi'l zahir. Näme? Küfür bilen iman adamyň daşyna jemlenşip bilmeýişýärlik, ýa-da ikisi bir ýolda ýörap bilmeýişýärlik. Kedalika la yumkinu en yejtemi'ani fi'l batini fi'l qalbi
fi qalbin wahidin. Edil şoňa bir adamyň yüreginde de iman bilen küfür birleşip bilenap. Şoň şu ulamalar näme diýerler? Küfür bilen imana bilmeýän bolsaňyz ýazyn. Ziddani la yejtemi'ani. Şunamy? Ve la yertefi'ani diye. Şunamy? Ha? Ha? Yertefi'ani. Näme? Näme? Açıklayat. Ziddani la yejtemi'ani ve la yertefi'ani. Küfür bilen iman şu sözlere gir. Şu kaida gelýän sözlerden. Ziddani la yejtemi'ani ve la yertefi'ani. Şunamy? Yani iman bilen küfür bular çapraz sözler. Şunamy? Gapma garşy sözler. Hiç yerde birleşip bilenak. Edil şofanna. Yani ziddani la yejtemi'ani diye yankı sözün açıklaması. Yani imanla küfür ziddan çapraz zatlar bir-birine. Gapma garşy zatlar. Bir adamyň içinde daşynda birleşip bilenak. Weşasanna we la yertefi'ani diýär. Bir adamdan bir wagtyň içinde ikisem göterilip gidibilenak. Yani biz diýdik ýa bir adam hükmani suratda ýeriň üzündäki adamlar ya muslim bolmaly ya kafir bolmaly. Emma musulmanam del kafiram del oňalyk zat ýok. Şu iki wasf bir adamdan göterilip biler. Hükmani suratda şu wasfyň biri bilen wasflanan bolmaly. Şunmy? Ya imanly bolmaly ya da näme imansyz bolmaly. La yertefi'an. Musulmanam del kafiram del oňalyk zat ýok. Hükmani suratda şu wasfyň aýtan bolsa senne bolaymaly. Emma bile la yejtemi'ani. Şoňşym şu kaidany biz bilmeli we özleşdirmeli. El-kufru vel-imanu et-tevhidu veş-şirku näme ziddani la yejtemi'ani ve la yertefi'ani. İman bilen küfür, tevhid bilen şirk bir-birine gapma garşy zatlar. Bir-birine düşman zatlar. İkisi bir adamyň daşynda da içinde de birleşip bilenaklar we bir wagtyň içinde bir adam imanlam del, imansyzam del bolup bilenak. Şunmy? Bir wagtyň içinde şu iki wagt jemlenip bilenak, bir wagtyň içinde şu iki wagt bir adamdan göterilip gidip bilenak. Biri gelse ýokman gidäýmeli. Şunmy? Biri gelse ýokman gidäýmeli. Emma bir wagtyň içinde şu adamda hem uly küfür wa, hem iman wa, hem tawhid wa, hem uly şirk wa. Oňa alakat bolanak, tersi bir wagtyň içinde şu adamda imanam ýok, küfürüm ýok. Olan bolanak. Şunmy? Ziddani la yejtemi'an jemlenşmeýe we la yertefi'an. Bir wagtyň içinde şu wasfyň ikisen bir adamdan göterilip gidip bilenak. Onna mesele şeýle bolýan bolsa. Senin öňündäki adam hükmani suratda ya muslim ya kafir bolýan bolsa, onna biz hükmani suratda nämen bilmeli bolýar? Kim musulman, kim kafir şonu bilmeli bolýar. Eýem bu sözler ýöne sözler däleken. Bu sözler näme? Gaty agramly sözler eken. Näme babatyndan agranmaşdyrdy? Deň her sözüň ýygyna eýerýän hükümleri bar. Şundyňmy? Ýöne manysy aýdylan sözler däleken. Her sözüň ýygyna eýerýän zatlar. Kafir bolsa men söýüp bilmeýän ol adamyny. Kafir bolsa ýem saçakdaş bolmaýan, gassap bolsa etini ýemeýän. Şundyňmy? We ölse jinaza okumayan, Allah ona rahmet etsin diýmeýän, salam bermeýän, muslim bolsa ýigrenip bilmeýän ol adamyny söýmeli bolýan men. Şundyňmy? Kesellese soramaly bolýan, salam berse almaly bolýan. Şundyňmy? Ölse jinazalamaly bolýan, namazyny okumaly bolýan. Şundyňmy? Sadaka zekatdan garyp bolsa berip bilýän ol adama. Şundyňmy? Şoňşy näme ýanky kaidany olanyl özleşdirin. Emma bu kaidany näme şunu getirýär? Ýanky murji'eler tarapyndan rawaşlanan gurrun diýdik. Ýöne näme üçin biz hergedek murji'e diýär? Sen şu kitabyň başynda söz başynda näme diýdi şeyh? Adamzat taryhyny iň erwet düşmançylyga näme? Sede var bolan söz, haýsy söz? La ilaha illallah söz. Şu la ilaha illallah sözüň garalanmagyna da sebäp bolan iki topar adam. Ya Rasulullahyň düşmany ýa-da şu sözü näme? Allah we Rasulunyň muradyna göre açyklaman, öz haýy höweslerine göre açyklan murji'eleň sebäbi diýip düşündüm. Şoň üçin näme murji'eler agdýar. Sen näme murji'eler bu sözü manysyny açyldy. Emma hawarişler agdamlar, hawarişler näme bu meselesinde murji'elerden kän gowy. Düşündüňmi? Hatta selef salih näme murji'eleň fitnesini hawarişleň fitnesini näme erbet görenler. Emma murji'eler näme diýerler? Bir adamda
näme ulu küfür bilen ulu iman birleşip bilýär diýär. Şundan. Ol diýinden batyl görürüm. Şoň şüp näme diýär? Kema ennel kufra vel iman la yejtemi'an fi'z-zahir. Bir adamın dilinne bedenine ulu küfür ulu iman bolup bilmeýi ýaly. Ve ulu küfür bilen ulu şirk bir köçede bile ýörap bilmeýi ýaly edil şoňa alagam diýär. Şu iki wasf iman we küfür wasfy bir adamın kalbyna da jemlenşip bilmeýär. Onna näme? İzin aýtdy. Fa iza onna şeýle qaidan alli. Halal küfru fil qalbi ahrajal iman min kulliyen. Bir adamın kalbyna küfür düşdümi? Şoň kalbynyň iman %100 göterilýär diýip bilýär. Şundanmy? Adamın kalbi yankı meselede iki wasf göterenok. Adamın kalbi ya iman göterýär ya küfür göterýär. Emma adamın kalbi iman bilen günäni göterip bilýär, emma iman bilen küfür göterip bilýär. Şundanmy? Enne näme diýär iýdinden? Küfür bilen iman bir adamın içki daşky dünýäsinde jemlenşip bilmeýän bolsa, onu bilýär. Bir adamın kalbyna küfür bir inanç geldimi? Bilýär, şol adamda iman ýok diýär. Ya näme diýdi bu iman ýok? Namaz imandan mı imandan näl? Namaz imandan. Sadaka vermek imandan mı imandan näl? İmandan. Küfür oturdumy? Şu zat inni imandan dälli walli. Şundanmy? Sebäp diýsen namaz, haçan namaz bolýar olanlar. Haçan da täretli okulsa. Emma bir täretsiz namaz okulsa biz näme diýär? Sen şunu namaz däme diýär. Şundanmy? O men okudum diye kıvla baktım, adan aytdım, qamat düşürdüm, farzlarımı, wajiblerimi yerine getirdim. Biz näme diýet? Jan nogan, şonno da şeriatda sen namaz boljak boldy, täretli bolmaly. Sen täretin ýokmy, sen namazyň namaz dälýär. Indi bunu kabul etýär murji'eler. Emma ýa iman küfür mesele gelen, o namaza goýar diýerler. O namazyň kabul bolmaklygyna täret şert edilýän bolsa, namazyň kabul bolmaklygyna täretden aňyrda ýene näme şert edilýär? Tawhid şert edilýär. Şundanmy? Beýdidigi düşünme. Yani bir adamın kalbyna küfür otursa iman göterilýär diýse, kafir bolan adam iman amal edip bilmeýär diýip düşünme. On imany göterilýär, ýöne iman amallaryny edip bilýär, namaz okabilýär, sadaka berilýär, zekat berilýär. Ýöne şeriatda şolara näme amal diýilýär. Şundanmy? Şeriatda näme bir musulmanyň hajyna bir adamyň hajyna haç diýiljek bolsa, şu hac eden adam kim bolmaly? Aql. Musulman bolmaly. Şundanmy? Bir adam zekat berýär. Şuň zekatyna zekat diýiljek bolsa, şu zekat berýän adam kim bolmaly? Musulman bolmaly. Şundanmy? Musulmanam oň muň nazaryna musulman nälanym Allah we Rasulunyň näme talep eden suratyna musulman bolmaly. Ve kezalike diye inni yena alli. İman haçanna bir adamın kalbine düştü. Küfür haçanna bir adamın kalbine düştü. Onun iman göterilýän bolsa, edil şoňalyk. Arasda imanan bir adamın kalbine otursa, onun hükmani suratda ulu küfür, ulu şirk gidäýmelli. Şundanmy? Minul küfr aw şirk el mutlaqan ýa. Yani dol, onun ulu küfür, ulu şirk göterilýärmeli. Şundanmy? Bir adam näme kafir, yevrey, dogry dämi? Butparast, Krishna, Yegova, ateist. Şundanmy? Birden Allah Taala bunu imany sebäp etdi, hidayet berdi, kelimesini çewirdi, dol iman kabul etdi. Şun küfür göterilýärmeli hukmany suratda. İmana gelenden soň sen bu çokunýadyň, sen kafir diýip bilmeýär. Şundanmy? İman näme diýär? Şun öňkü küfür wasfyny aýyrýar. Öňkü küfrüne görä biz şoňa kafir diýmeýär. Şundanmy? İlla bir adamam musulman, barada şunu olanlar. Bu oyun mesele däl o. Men ýa on näme hewesine görä aýdylýan zatlar däl. Bir adam Krishna, dogry dämi? 850 bir daşa çokunup ýör. Dol iman kalbyna oturdy. Mümin musulman boldy. Sen öň 850 çokunýadyň kafir diýip bilýärmi şoň? Näme? İman göterýär. Bunu kabul etýär murji'eler. Emma öň bir adam iman edip näme islama girdi. Namaz okady, roza edip, hac edip ber. Soň şirke küfre düşýär. Näme diýär? Ey bu öň namaz okýarda. Mene bunu kafir diýip biljek gelýär. Ýani Krishna islama girenden soň sen öň Krishna çokulýadyň. Men sana musulman diýip biljek gel. Diýip bilýärmi?
Yok diyorlar, diyebilmeyesedin bu adam musulman mı Allah? Musulman mı olsa nemeden mi olsa küfrü şirki bozuluyor Allah'ın yanında. Bunu kabul etiyorlar. Emma bir musulman neyleyen adam dini bozayan amallan ya dini bozayan sözlön ya dini bozayan inançtan aytan olsa bir yerini kabul edip dinden çıkya ona dönemi Allah ve Resulünün hükmüne göre kafir değil yavun. Bu namaza koyara ne edip sen buna kafir diyor. Mene diyebilecek geldi. Şunu. Bul özüne tevhid diye de mene buna kafir deyip bilecek geldi. O ne için diyebilecek gelsen. Yan kafen inni men kafir diyebilecek gel. İslam'a girensen. Ön sekidella çokunanmasın. Ön Allah sevanmasın. Ön çöpe çöre çokunanmasın. İman bozu. Yemenin buna önkeden zadına göre kafir diyebilecek gel diyen olsan. İnni şu dini bozayan bir zat edenden son. Önkü eden imanına göre inni men buna musulman diyebilecek. Esesen bu küfür etti. Buna gedek kalsa namet yalar. Duruyalar. Onu mesele bulon yanına hakkı gözlemek derler. Mesele bulon yanına kim olup duruyor? Hay huvvesi oluyor. Şunun mu? Hay huvvesinin kabul eden adamsına kafir diyecek, kabul etmedikleri adına da kafir diyecek gelmişler. Şunun mu? Kaidan al. Kafir adama iman geldi mi? Önkü küfrüne karamazdan biz ne diyez? Bollu Müslüm doğanımız diye. Müslüman adam dini bozayan zattan bir edip dinden çıktı mı? Önket yan adına karamazdan inni sen men düşmanım diyez. Şunun mu? Sen inni kafir diyez. Şunun mu neme? Şunun mu? İnne ve kezalikel imanu la yumkinu en yahilla fil kalbi illa ba'da en yentefiye minhu'l kufru ev şirku mutlaka. Edil şoň galagam. Näme bir adamın kalbinden küfür şirk gitmese iman ornaşmaydı. Hem iman ornaşdy mı oturdu mu manisi näme şol adamdan hem küfür şirk gitti diýip düşünmeli. Dedim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Hadisde kema kala sallallahu aleyhi ve sellem la yectemi'ul imanu vel kufru fi kalbi imri'in. Bir adamın kalbinde iman ile küfür cem bolup bilmeýär diýär. Bu hadisde näme Şeyh Albani rahimehullah silsile sahihasında näme silsile es-sahiha diýen näme sahih hadisler zincir diýen kitabynyň 1050-nji näme belki 1050-nji belgide hadisinde näme sahih diýip hökm eden. Sahih diýip hökm eden. Inne bu aýdan zatlarymyz beýle bolýan bolsa, niýan gaýdan gurrunlamyzdan bu hadisde näme peýdalanýar? Ve minhu diýär. Yani qaydylan zatlardan yarhamkallah peýdalanýan zatymyz na'lam ve nestefid كذب من يدعي الإيمان في قلبه أو أنه مؤمن بينما هو متلبس بالشرك البواح في ظاهره. إن şu aydılan hadislerden, aydılan sözlerden şeyle bıradadı. Bilyas ve peydalaniyas. Olam daşını açatsan yani diline ya da beden ağdasını açatsan kufur şirk diýilýän edip durqa. Men näme mümin kalbimde imanım ba diýen adamynyň yalançydygyny. Şunmy? Yani biz näme yani hadis näme diýip atýar? Bu adamyň kalbyna iman bilen küfür jemlen şanapdy. Şunu. Enne bu adam Allah sevýär. Diniň üstünden gülýär. Ýok, din bu wagt ýa galaklyga eter ýa. Biz kommunizm, demokrasiýa ýoluna gelmeli. Ödem gurlasa bizem musulmana, bizem Allah iman etýäsik gurlýar. Şolara biz näme diýmeli goni? Sen kezzap diýmeli. Şunmy? Sen kalbyňda iman bolanny, sen Allah'ın hükmünü näme ýa gallaryan hüküm saýmazsyň diýär. Sen Allah iman edende sen Allah sevmezsin diye. Sen Allah iman edende Allah'ın taqdimlap onun perişlerinin üstünde näme gülmersin diye. Sen kalbinde iman bolanmalanna. Näme sen Allah'ın mümin musulman näme o gullarny gırılmagyna sebäp bolup, gyryan kafirlere yardımçy bolup, näme kafirin tarapyna geçmedin diye. Şoň üçin näme biz bu aýdylýan sözleri anlamallar oglanlar. Iň akylly adam kim? Musulmanlar. Şunmy? Emma şu wagt iň akmak adamlar kim bolupdy? Musulmanlar bolupdy. Şunmy? Hakykatda iň akylly adam kim bolmaly? Musulman bolmaly. Emma şu wagt iň akmak adam kim bolupdy? Musulman bolupdy. Kafirler usulen musulman doganlaryny tanaýarlar. Şunmy? Biz taraba Muhammed ibn Abdülvehhab rahimahullah tanadan kim? Hempir. Kitabyny özüm okap gördüm. Hempir sırnaçya diye. Hempir tanıştırýar şu kitap. Hempir kim? İslam yumurmaklygy üçin ingilisler tarapyndan Iraga uğradylan şipiyon. O şipiyon itsali sen alymyň öwmeýär ola.
İçyan şpiyon nämet ya? Sen alymyň ýamanna ya sen şonu görülemez ýa. Özüm okuyan inanyan kitaplarını Hemper tanıştırıyor. Hemper, İngilizler tarafından Irak'a uğradılan şpiyon, ne sırnaçya diye. Muhammed ibn Abdülvahhab'ın duşu çıkmış, ve şoşun näme tayinlatmışın. Inni hemme kişi kime inanıyor? Hemper'a inanıyor. O Hemper'ın özü şpiyon, içali, İngilizler tarafından Musulmanlar agdal etmeklik için, İngilizler tarafından Musulmanların alımını, gırıvilerini gırıp, gırıvilmediğine mi yamanlamaklık için, beyleki Musulmanları yigirendirmeklik için uğradılan adam, düşündün mü? Emma biz ayda batıyoruz Musulmanın akıllı adam olmalı, onu netice şu at Musulmanların akmak adam olupdur. Onu bu atkı Musulmanlar hakiki Musulmanlar, düşündün mü? Bu atkı Musulmanlar hakiki Musulmanlar, onu şu atkı Musulmanlar nem olmaklığa çalışmalı? Hakiki Musulman olmaklığa çalışmalı. Eger dünya we ahiretde näme bagtly bolmak isteýän bolsalar, eger näme bütün milletlere näme baş bolmak isteýän bolsalar, şu dünýäni sürmeklik isteýän bolsalar, emma bu wagtky musulmanlar hakyky musulman bolmaklyga çalışma, näme çalışjak bolýarlar? Demokrat bolmana çalışýarlar, kommunist bolmana çalışýarlar, orth bolmana çalışýarlar, Amerikan, Britan bolmaklyga çalışýarlar. Bar çalış. Ýöne ýekece sowal berýär. Näme üçin demokrat bolmana çalışýan ýa-da näme üçin Amerika ýa-da Ýewropy bolmaklyga çalışýan? Näme sebäpden? Ösmöklük üçin. O ösmöklük üçin sen dinini okak gördüňmi? Men demokratiýany okak gördüm, şonda gowy pikirler we gowy ideýalar we adam zadyň näme şeýle öňe pajarlap ösmöklüğüne sebäp bolýar. Sen adyl bola, sen demokratiýany okan bolsaň zähmet çekip. Inni şu ösmöklüğü iterýär we İslamym ýyza galmaklyga iterýär diýen netijeni nirden aldyň. Gönü demokratiýaň ösmöklüge sebäp bolýan netijesini şolun kitabyndan okap aldym diýe dogry dämi? Emma İslamyň ýyza galmaklygyna sebäp bolýar diýen pikirini nirden aldyň? Onam İslamdan okap aldymmy diýen, on ýok, onu eşitip aldym diýe. On okap alanmasaň näme üçin bunu eşitip alýan? Sen okap al, bunam Kur'an oka, hadis oku, İslamyň taryhyny oku, Ebu Bekir'in hilafetini oku, Omar'ın, Osman'ın, Ali'nin hilafetini oku. Ondan sonra Abbasiler var, ondan sonra näme Ümeviler var, ondan sonra Selçuklar var, Memlükler var. 6 asır, 6 materika, bütün dünyanın hemme yerini süren Osmanlı'nın halifesine 1929-njy ýylda Atatürk, Yevrey, kafir, komünist tarapyndan İslam döwleti ýykyldy. Şunun Türkiye hilafet bolup Turkan nämetdi? Cumhur Partisiýa öwürdi. Kommunistik partiýany kabul eden näme? Ýöne bir respublika öwürdi. Sen öz diniňi oku, sen taryhyny oku. Ýani bu adamlar ösmek isleýänler. Bu adamlar näme? Diňe bir kapyry guýruk bolmak isleýär. Sen ey musulman hakykatdan ösmek isleýän bolsaň, onu sen şu wagtda barýanyň ösüşdenle, sen şu wagtda barýan ýoluň näme bir kapyry guýruk bolmaklyk. Düşündiňmi? Bir kapyryň ýygyna düşmeklik. Şo kapyr Allah senem söwjek, şo ösmöklükdir öýtýär. Düşündiňmi? Kafirler, humoristler çıkıp peygambere degse, inni musulmandan hem musulman diýen humoristler hem peygambere degmeklik ösmökdir öýdüp näme diýerler? Peygambere degýärler. Kafirlerden hem ösmöklük ite çıkmaklyk bolsa, inni musulmanlar hem ösmöklük ite çıkmaklykdyr öýdüp näme? Bir ite çykýar, bir ite barýar. Düşündiňmi? Rasulullah aýdan bir wagt geler diýen. Men ummatym diýen näme? Kafirin ýygyna şeýle bir eýererler diýen. Hatta kafirler gidip Zemzemin gowagyna girse, şolaram Zemzemin gowagyna girer diýenler. Şonda sahabalar ya Rasulullah, bizim o döwür eýerjeklerimiz Ýewrey Hristiýan bolarmy diýenler. Şolar bolmasa kim bolsun diýen. Rasulullah aýdan şu ummatyň bir wagt geler, näme Ebu Bekir, Omar, Osman 4 şariýatlar näme bulary görelle tutman, näme kafirler görelle tutuşan Rasulullah aýtdan näme Allah oňa aýdanlyk sebäpli aýdyk geçen. Düşündiňmi? We ýene bir hadisde Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýen. Men ummatymyň içinde diýen kafirleri görelle tutup näme? Kafirleň biri köçäň garasyny ejeti bilen zina etse, men ummatymdan köçäň garasyna çykyp ejeti bilen zina etjek adamlar tapylar diýen. Şo zatlar bolubam dogry, görlübem dogry. Şoň üçin näme? Ýanky kaida aýtýar. Kimde kim dilinne ya da daşky dünýäsinde, beden agzalaryna ya da kalbyna
ulu küfür, ulu şirk, bir zat edip durqa. Men Allah'ın söyleyen, men Allah iman etýän ise biz on imanına inanmayız. Biz ona kim diýip itiqad etýäs? Biz ona näme? Kafir diýip itiqad etýäs. Eden günäsi küfre çykarýan bolsa, müşrik diýip itiqad etýäs. Eden günäsi näme? Ulu şirke barýan bolsa. Şoň üçin oglanlar, musulmanlar näme? Akylly bolmaly. Musulmanlar näme? Akylly boljak bolsa öz dinine gelmeli. Şoň Ali radıyallahu anh näme diýär? Lestu ghibban. Welel ghibbu yakhda'uni diye. Men akmaktal ve akmaga özümü oynatyanım derli. Şununmu? Lestu ghibban welel ghibbu yakhda'uni. Musulman akmak bolmaly ve akmaklara özüm oynatmalım de. Ve musulman hiç kaçan guyruk bolmaklyk aňarda dursun. Guyrukdan öňüräki agza bolmaklygyny kabul etmeli. Musulman dine baş bolmaly. Näme üçin? Allah Teala musulmanı yaradanna şu yerin yüzüne baş etmeklik için ayarttı. Nereden Allah? Kur'an'ın Allah. İnni ca'ilun näme diye? Fil ardı halife Allah periştelere diye. Men yerin yüzüne halife yarattı yani. Kime yarattı? Bizim atamız näme? Adem'i. Nädip yarattı? İki elleri bilen. Nädip öğretti? Gönümel öğüdü. Şunun Adem atan gönümel muallimi Allah Teala. Adem ata näme? Gönümül Allah'tan iki elleri bilen yaradan. Yani bolluyan sözü bilen, buyruğu bilen hem değil. Öyle iki elleri bilen yaradan. Şoň üçin näme biz kafirler näme boş gurruguna allanmaly. Ve hassa beterem näme kafirlerde azza kanna näme akıl var. Şoň üçin indi musulmanlar Allah başarýarlar. Emma musulman haçanna dininden daşlaşsa, musulmanna dine malana, dünyada galana. Şunmy? Kafirler dininden çıktılar, yöne dünya bek yapıştılar. Şoň üçin samolyot ýatanamynda kafir, kosmos ýatanam kafir, musulman Allah ýanam kafir, musulman koloniýet ýanam kafir. Emma musulmanlar näme dinden hem çıktılar, dünýäden hem çıktılar. Şunu ne dünya baş bolup bilýärler, ne dine baş bolup bilýärler. Ne hatta özleri baş bolup bilýärler. Inni kafirlere musulmandan şu derece yetenligini bildilerdenim. Bizi şu gatlaktan üýtgänimiz islan aklap, düşündüňmi? Bizim şu gatlakda galmaklamy isleýärler. Şoň üçin bizim ýurtlarymyzda şu neçelem näme darwinizm okalýar. Düşündüňmi? Bizim şu haýwan gatlagyna gelmekligimiz isleýärler. Bize şu neçelem näme öz alymlarymyzy ýigrenlerýärler. Düşündüňmi? Emma bize alymlarymyz söýdirdiler, bize taryhymyzy elimize berip bize özümüz taryhymyzy okamaklygy näme ursgat berseler we şu näme musulmandan alimlarına gurremekle ursgat berseler, onu musulman näme etjek? Bu gatlaktan götürüljek. Ýene öňkü öz wezipesine, derejesine barjak. O tak barsa näme? Musulman yerin ýüzüne gowluk getirjek. Musulman yerin ýüzüne adil getirjek. Şunuňmy? Ma kafirler gowluk islanaklar. Kafirler adil islanaklar. Kafirler näme? Gowluk edaýan ýagdaýynda, kafir ýerde adillik edaýan ýagdaýynda o diňe öz şahsy behwidi düşünetýär. Şunu bek bellemeli. Kavr yurtlarda näme gowluk edilýän zatlar amma kavr ýerde Amerika we Ýewropa kavr adyllygan bolsa wadyr. Ýöne ol adyllyk, ol gowluk lillah däl. Şunu Allah üçin ol olan öz şahsy behwidi üçin. Emma musulman adyllyk eden, gowluk eden musulman şahsy behwidi üçin, alla musulman Allah üçin eden. Ana musulmanyň etýän gowluk adyllygy bilen kafirin etýän gowlugynyň adyllygynyň ara tapawdy şey. Musulmanyň umumi etmekten qaytmaktan näme etýän qaytýan zadyna iterýän zat Allah'ın ırzalygy. Emma kafir bir zady etýä diňe öz nefsini qanagatlandyrmak üçin, öz şahsy behwitlerini, maksatlaryny amala aşyrmak üçin we näme dünýäsi we näme adi awra üçin olarda Allah diýilen, ihsan etmeklik diýilen zat ýok. Şoň üçin näme diýä? Bir adamynyň näme arasda küfürde, şirkde edenini görsek, men kalbimde iman ve men Allah'a inanýan diýen dawasyna inanmaýas. Şunuňmy? Fa-zahiru näme üçin? Sebebi diýe fa-zahiru mir'atul batin we delilun aleyhi diýe. Dedim bir adamynyň daşy onuň içiniň aýnasy diýe. Şunuňmy? Ýa-ni bir zadyň öz aýnasy bar. Musulmanyň aýnasy. Şunuňmy? Aýna onuňda duranda saňa näme ýüzüň kawr ýüzüňde egin başynda hapawat bolsa, ayna senden yüz görmän aýdyşýalyk, sana görkezişýalyk. Musulmanyň aýnasy. Edil şoňalyk musulmanyň daşam içiniň aýnasy. Şunuňmy? Daşyňda küfür gördükmi, sen içiňe höküm etýäs. Gone. Şunuňmy? Sen içiňem kafir diýäs. Şunuňmy? Sen içiňem kafir diýäs. We musulman näme bir adamynyň daşy içiniň aýnasy bolýarlyk, oşa sanda bir ýeriniň daşy
içinin hem delili. Şunu yani sen daşında Allah söwdün mü hem şoz daş söwmekliğin Allah söwmekliğin sen kafirliğine delil. Qabra secde ettin mi hem şu secde etmekliğin sen için näme kafirliğine delil. Şunu mu? Ve kullun minhuma yu'athiru ve yeta'atharu bil ahari selben ve icaben. Ve bulun her birem yani her bir diýdigi yani için daşınan bir-birine näme peydadan ziyandan täsir etýär. Şunuňmy? Yani adam ke namaz okosa şu daşynda etýän adam iman namaz. Şu kalpdaky imanyna täsir etýär. Şunuňmy? Edil bir adamın kalbyny Allah'ın taqdimlamak artı verse, şu içindäki Allah bolan taqdimin artsa, daşynda da amallar köpelýär. Daşynda amalın köpelmekligi, sogap amalın köpelmekligi, yüreğindäki imanyň güýjemegine bekemene sebäp bolýar. Şunuňmy? Ve yüreğinde imanın köpelip güýjep bekemekligi, daşyk dünýäň imanynyň etýän sogap işleriň köpelmekligine täsir etýär. Tersine, bir adam daşında näçe günahny küfür artık ediverse, şonun kalbyna imanın näme gitmekligine sebäp bolýar. Etýän günahsy köp bolsa, hem imanynyň kemaly doldurguçy gitýär. Ma daşyndaky etýän küfür şirk bolsa, imanynyň asly gitýär. Edil şoňalyk bir adamynyň yüreği hem erwet boluverse, ýigrenç ya hasat, görýüpçilik şu zatlar arty berse, hem daşyna şoňalyk hereketler çykýar. Edil şoňalyk yüreğine çykýan erwet häsedi küfre şirke etse, eýem şoň daşyna da näme küfür şirk çykýar. Şunuňmy? Bular bir-birine täsir etýär. Şoň şu Şeyhülislam ibn Teymiyye rahimehullah näme telazumuz zahir bil batin ib qaida goýdy. Adamyň içi bilen daşynyň baglanyşygy bar. Adamyň içi bilen daşy ütgeşiklik däl. Sen içiň näýlek bolsa daşyň hem şoňalyk, daşyň näýlek bolsa içiň hem şoňalyk bolýar. We delilini getirýär. Häzir bulam näme? Delilini getirýär. Şeyhülislam ibn Teymiyye delilini getirýär. Näme üçin şeyh bu zatlar agdaýar? Dedim murci'eler näme? Adamyň içi bilen daşy deň däl diýerler. İkisinin bağlanışığı yok diyorlar. Adam kalbinde 100% mümin, daşında 100% kafir bolup bilýär. We daşyndaky görýän küfrüňem şoň içindäki imanına sebäp bolanokdy. İmanyň gitmegine sebäp bolanokdy. O batyl gurdu. Şunuňmy? Bir adamyň daş içi 100% muslim bolsa, mümin bolsa, daşam şoňalyk bolaýmaly. Daşında 100% küfür gördük mü, içinde de %100 küfür göräýmeli. Şunuňmy? Peydadan ziyanın için imanı, daşky imanyňa, daşky imanyň içki imanyňa näme etýär? Täsir etýär. İçin bilen daşyň aýrylşana. Ama murci'eler ýok. İç bilen daşyň baglanyşygy ýok diýerler. Emma biz näme diýäs? İç bilen daşyň baglanyşygy bar. Ýöne biziň diýmekligimiz bilen murci'eleň diýmekliginiň näme tapawudy bar. Biz diýäs esaslanyp diýäs. Düşündüňmi? Ýöne näme esaslanyp diýäs? Qur'ana, hadise ene biziň ehli sünnetin tapawudy şu. Ehli sünnetin näme gyzyly näme gaqaraýmaly aýratynlygy. Şoň üçin bize ehli sünnet diýdiler. Bize sünnetin eýeti diýdiler. Näme üçin? Dedim biz diýäs esaslanyp diýäs. Näme esaslanyp? Qur'an, hadis. Emma bidgatçylar hem diýär. Ýöne kä wagt esaslanman diýär. Hiç esassyz ýöne diýerler. Kä wagt esaslanýarlar, ýöne esaslanýan zatlarym. Ya hayhe vesleri, ya dil, ya birinin sözü, ya şungalyk zatlar. Ya da zaif hadis, ya da ayet hadis hem bolsa, Allah ve Rasulünün muradyna dällenip öz muratlaryna göre düşünýärler we şoň esasynda da käbir näme qada kanun tertip düzgünler çykarýarlar. Emma biz näme diýäs? Bir adamyň içi bilen daşy aýrylşmaz. Telazum bir-birine bagyl. İçinde iman gülledimi, daşynda miwasini bermeli. Daşynda iman gülledimi, içinde miwa beräýmeli. Düşündiňmi? Daşyň için delili we aýnaty. Men sen daşyny biljek, içini biljek bolsam, daşyňa sere däýmeli. Şoň üçin türkmenler diýer, ýigidi gördi dostuny tana diýer. Düşündiňmi? Deň etmän duş etmez. Pesi pisi tapar diýer. Düşündiňmi? Hatda akla da näme gelýär? Iň gowy adam, iň ýigren ýat, iň erwet adam dost bolup gatnaşyp gedip bilýärmi? Gatnaşyp gedip bilen ha. Suw pessen beýge geçýärmi? Ýok. Suw pessen beýge akanak. Edil şoňalyk. Näme? İmanı var adam daşyna uly küfür, uly şirk düşenok. Şunun çykanak. Daşyna uly küfür, şirk bar adamyň içinde iman ýok. Sebäp isen adamyň içi bilen daşy näme baglanyşykly bolmaly. İçi imanyň näme daşky imanyňa täsir etmeli, gowdan erwetden we daşky imanyň içine näme täsir etmeli, gowdan erwetden. Delilimiz näme? Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem sahih hadislarda näme diýär? Ela ve inne fil cesedi mudghatan. Ela näme edatu intibahin. Näme üns çekici edat. Şunu bir adamdan näme ünsün çekmek isteýän. Ey adamlar,
Görýärmi? Bir zat diýjek bolýan, muhim adam, bu muhim zat diýjek bolýan. Adamlaň näme saňa dikkat edip, näme sen inniki diýjek zadyňa, näme gulak gawardyp, üns bilen dinlemekligini isleýän. Şoň üçin gönümen gurlap başlama näme diýen? Ey adamlar diýen. Ona hemmek staňa teretdi. Ondan aýtdyň. Rasulullah näme? Ela, ýani üns berin, dinläň diýen. Hemme näme sahabalaň ünsüni özüne çekenden soň näme diýen? Ve inne fil cesedi mudghatan. Adam teninne diye. Näme? Bir tokka et badır diye. Mudgha tokka et. Yani gönümel manisi näme? Çeynelen. Yani adamın yüreği tekizce et derler. Büdürsüdürre. Şu saqqacı çeynep çıkaryan mudgha, dişlen iz çıkýanlar. Şunu. Adamın teninde näme bir büdürsüdürre bir et badır. Yani tokka et badır diye. Tayyip. Näme diýjek bol ya Rasulullah? Yani adamın teninde bir tokka et badır diýip. İzine seret. Ondan bilýän Rasulullah näme diýjek? Yani ol et oyuncak et däleken. Ol et sen dolu düzelip näme yaman bolmaklygyny näme yaman bolmaklygyna sebäp bolan eteken. Ela ve inne fil cesedi mudghatan. Görýärmi? Adamın teninde cesetde bir ten madır diye. Cesetde bir et badır diye. Soňra näme şu etin inni nemesini aýtdy. Ornuny aýtdy adamın bedeninde. Näme ornu var? İza salahat salahal cesedu kulluhu diye. Şu düzelse näme ceset düzeljek ekenni. Anna cesedin adamyň näme düzelmekligi şu etin düzelmekligine bagly eken. İza salahat salahal cesedu kulluhu. Şu düzelse ceset düzeljek ekenni. Ve iza fesedet fesedel cesedu kulluhu. Şu fasit bolsa, şu zaýalansa, näme ceset zaýalanjak ekenni. Yani ceset deyip sen etin gadın, ayağın, kulagyň, burnuň era wagt diýjek bolana. Yani sen cesedin eýäm näme? Bet amallar etjekler, günah etjekler, küfür etjekler. Şo barada aýtdy. Ve iza fesedet. Şu et zaýa bolsa diye fesedel cesedu kulluhu. Cesedin bar ýeri zaýalanjak diye. Ela şu et näme innisi de aýtmaýynmy şoň adyny. Ve hiyel kalp diye. Şu cesetdäki näme cesede gowdan erwetden täsir etjek. Et yürek diye. Inne adamın yüreği içinde mi daşınna? Daşınna. Cesedi yüreği içinde, cesedi daşınna. Inne sen daşkı dünýäňde gowulugyň bolmaklygyny täsir etken iterýändat näme eken? Yüreğiň gow bolmagy eken. Daşyň zaýa bolmagyny sebäp bolan iterýändat näme? Yüreğiň zaýa bolmaklygy eken. Inne şuna alalyň ondan näme? Dinýat inşallah. فالظاهر ثم وعليه إن شو حديث ضيّن وعليه دي واستنادا على هذا الحديث إن شو حديث ضيّن بذنامة دياث فإننا نجزم بذنامة شرط كثك نامة شيء لبر سرايت دياث بشرط كثك رايت شخص هذا بذنامة أن من كان كافرا في ظاهره كان كافرا بباطنه دياث داشنا دلنا بدن أغضاثنا كفر وركضن آدمين بذ إچنه ده كافر دياث ولا بتحكمانا شيء لبولاين şunu. Yani Rasul näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem habar verdi. Näme de habar verdi? Ondan öňkü hadislerde la yejtemul iman vel kufru fi kalbi imri'in. Bir adamın kalbine iman kufur cemlenmez dedi. Bu hadisem näme adamın bedeninin näme imanna kufurda bolmaklygyny yüreğine bagly. Yürek düzelse beden düzeler, yürek zaýlanda beden zaýlanar dedi. Şoň üçin biz kefir, şübhesiz şey diýär. Daşynda kufur gorkalaryň içine de näme İçinde de iman yok. İçine sen kafir deyip hüküm etýär. Wala but yokman şeyle bolaýmaly. Ve men kana fi batinihi kafiran ve men kana kafiran fi batinihi kana kafiran fi zahirihi kedalik. Kim de kim näme? İçinde küfür gorkasa da daşam kafir bolaýmaly. Daşynda küfür goran adamymyň içem kafir bolaýmaly. İçi kafir bolanyň daşam kafir bolaýmaly. Şunuňmy? Üstad ikilik bellerler. İkilik. Ona näme diýjek? Wala lakin hatta al-munafiq, hatta munafıga. İçi kafir bolup daşyna iman gorkadýany kim diýilýär? Munafık diýilýär şunu. Emma kafir adam ters düşünýär. Kafir adam şey diýär. Daşy kafir bolanyň näme? Hükman içi kafir bolmaly. Şunuňmy? Daşy kafir bolanyň hükman näme? İçi kafir bolmaly. Emma içi kafir bolanyň hükman daşynda küfür bolmaly diýilen zat ýok diýär.
Ola münafık diyecek. Münafıklar nämet ya? İçi kafir emma daşına iman gorkoda, küfür gorkoda naklar diye. Şunu açıklayacak böyle. Yok, onun yanlış vurun diye. Hatta münafıkam diye. İçi kafir mi? Münafıkam daşına kafir çıkar ya diye. Küfür çıkar ya diye. Yani sen münafıkın näme küfür amalını görmesen, on daşına küfür amal etmeyenliğine deliller diye. Düşündün mü? Münafık öyle yalaklarının arasında dine de seviyor. Düşündün mü? Ve izâ khalav ila şeyatinihim näme dediler? قالوا inna ma'akum innama nahnu mustehzi'un. Münafıklar haçan özleri yalık şeytan kapırlan yanına varanlarına bizem siz bilenle yöne biz o musulmanlar ağlamak için üstünden gülmeklik için imanını sıranmalıysıdlar. Eyyem yankı özlerinin yanına özleri yalıklan yanına oturana daşında küfür gorkodayan eken gorkodan oka gorkodayan eken bu diyecek bolyanız näme bizin kaidamız hükman amal ediliyor. İçinde kafir bolan hükman daşına kafir gorkodaymel yönü biz görmeliyle zat yok. Kafir fikir etdiye içi kafir bolan daşında da kafir etmeliyse bizem şoň daşky etýän küfürni görmelidir ötüyor. Yo sen görmekliğin şert değil. Bizim diýen zadymyz sen görme içinde kafir bolan adam daşında hükman küfür etdi. Dilinden ya amalından yönü sen belki görüp bilýän, belki de görüp bilýän. Düşündüňmi? Emma öde ýalaklan içinde ya da münafık tanıyan adamın yanına arasında münafıkın näme küfrünü görübilýän, bilbilýän adamlar var. Şoň Allah Taala münafıklaryň adyny aýdyp otýar. Münafıklaryň wasfyny aýdyp otýar. Münafıklar näme imanly diýenne inanmaň. Olar haçanna halaw ýekeçäk garsalar ila şeyatinihim öder ýalaklarına küfür aýdyp başlar. O bizem siz ýalak. Şunmy? Bizem iman edemizak bu zatlara. Ýöne mustehzin bulun näme üstünden güljek bolar. Bular ağlajak bolýar. Şey diýerler diye. Ene yankı diýen zadymyz näme? Edil yankı gurlan zadymyz onu näme açyklap oturmalam. Şunu yankı aýdan söýdüm şu şeyhin aýdan söýdi. Hatta münafıkam näme? Käwran pikir etýär münafık yani daşynda iman aslında küfür gorkodan ok diýip düşünýär da. Yo, münafık daşynda küfür gorkoda düşündüňmi? Ýöne ol küfrüni içine girdiýär. Käwir pikir etýär münafık näme? Daşynda iman gorkodup içine küfür gözleýär diýip pikir etýär. Bu münafygyň bir düşünürşi. Ama hakykatda münafyk näme etýär? Daşynda imana gorkodup bilýär, küfre gorkodup bilýär. Ýöne içine küfrüni gizleýär. Düşündüňmi? Ýöne köpülenç münafyk daşynda etýän küfrüni musulmanlara gorkodan. Düşündüňmi? Emma käwir pikir etýär münafyk wagtşe näme hiç küfür daşynda edenakda diňe küfrüni içinde gizleýär diýip düşünýär. Ýok. Ol münafıkın yaşayan sırayetine bağlı. Yaşayan cemiyetine bağlı. Münafık musulmanların içinde yaşasa, daşına küfür çıkarana. Düşündün mü? Küfrün içinde gidiyor. Ama münafık näme? Ecid musulmanların yanında. Näme? Güýçlü musulmanların yanında. Ya da güýçlü kafirlerin yanında varsa küfrün gorkodu ya. Edir şu wat münafıklar. Düşündün mü? Gorkodu otýarlar. Düşündün mü? Din gerek gel dini de galaklyk etdi. Gurladan menen muslim diye. Şunu adam men musulman ve komünist, men musulman ve demokrat diye. Men musulman ýöne demokrat diye. Ýöne musulman, ýöne men näme diye? Komünist diye. Ya da men musulman, ýöne men mason diye. Münafık şular. Arasda münafık. Şoň şüp näme? Münafık yani elmidama iman gorkodup küfür gizleýän adam däl. Münafık haçan dörýär olanlar aslında bir zada düşünmeli. Näme üçin Mekke döwründe münafık ýokdy da Medine döwründe münafık döredi? Mekke döwründe hanlyk beglik etýänler kimlerdi? Müşriklerdi. Olar açaçan men sen Allah'a iman edemek diýdi. Şey diýende musulmanlar näme edip Hiç de bilen akdy. Münafık musulmanyň güýçli ýerine dörýär. Düşündüňmi? Musulmanyň güýç var ýerine men sen Allah'a inamak diýip bilenak münafık. Diýse öldürilýär. Düşündüňmi? Emma şu wagt münafıklar gurlap ýör dillerini. Peygambere sebäp bolýar, Allah sebäp bolýar, diniň üstünden gülüp bolýar, musulmanlar düşmançylyk edip bolýar. Hemmesem İslamyň adyndan gurulýar. Biz İslamy gowramaly, biz terrorlaryň garşyna çykmaly, biz Wahhabistlaryň garşyna çykmalyk gurulýarlar. Öýler münafıklar. Düşündüňmi? Öňe onna da umumy adamlardan näme bir musulmançylyga taqdim, Allah Taala taqdim etmeklik bolanlygy sebäpli gönümel innimiz kafir diýip bilenak. Umumy adamlar näme oynamak üçin siyada düşün näme bize musulman hatta prezidentlere çenni. Bize musulmanlyk gurulýarlar. Näme üçin? Siyaset saklayan rayetler näme alacak bolýar. Yani bilýän bilmedigen bilenak. Son, lakin yumkinu en yejtemi'a fil qalbi imanun wa sa'ana. Görýän inne ehli sünnet vel cemaatyn dogry gurulma etdi. Murji'eler näme diýdi? İman bilen küfür cemlenşip bilýär diýdi. Yo bu batyl gurulma. Şunmy? Ýöne sen ey sünni,
Muslim doğan şübhe düşäýme dedi. Bir musulman imandan küfür, bir adamda cemlenşip bilenak diýse, bir musulmanny günah bilen iman, tawhid bilen kiçi şirken birleşip bilmeýänler öýdäýme dedi. Düşündiňmi? Emma bu şübhe düşdün, eýer sen hawarij bolýan, düşündiňmi? Hawarijler näme şübhe düşdi? Musulman adam günah etmellerlik düşdü. Düşündiňmi? Tawhidde adam uly şirkem kiçi şirkem edip bilenak diýip pikir etdi. Hawarijler. Mu'min mi bolly hiç günah etmeller. Muvahhid mi vapşe şirkin hiç görmüş etmeller len şübhe düşdü. Şoň şu hawarijler näme? Bir musulman uly günah etdi mi gon kafir diýdiler. Emma şoň üçin indi bizi düzeltýär. Bizi hakyky sünni menhejimizde, sünni ýolumyzda goýýar. Ilke murji'eler näme sözüniň batynda çykarýar. İman bilen küfür içine daşyna jemlenşip bilenä. Düşündiňmi? Ýöne iman bilen günah, tawhid bilen keçi şirk birleşip bilýär. Şunu bir adam, bir musulman mümin adam araq içip bilýär. Bir musulman mümin adam rozada ağzı beklemänmiler, zekat bermänler, hac etmänler, zina edibiler, ogurluk edibiler, adam öldürbiler. Edil şo sany tawhiddaky adam käbir kiçi şirkler edibiler. Düşündiňmi? Yani edenne näme? Dinden çykýarmy? Dinden çykana. Emma gönümel cenneti mi? Onu biz diýip bilemiz. Allah adylna tutsa, şu eden günahlarına ora. Ýakýa, soň çykarýar. Allah rahmetine tutsa da bagışlaýar darim göni cennete salýar. Şunu hem bagışlaýan ise Allah'ın ýanyna näme? Tawhidin ýanyna ýanky günahlar durup bilen. Şunu bulam näme? Sünni görürüm. Ehli sünnet vel cemaatyn görürüm. Wal imanu fi hadihi al halati yanfa'u sahiba. Yani halatda yani bir imanlı adamda günah tapılsa onun imanı ona peydası diýär. Ve hada zahir la yahtaju ila al ahadith as sahiha inda al Bukhari ve gayrihi. Şoň şüp näme ýanky diýen zadymy da näme? Aýdyň zat yani bir imanlı adam günah etse onun günahı näme? Şirkden küfürden aşakda bolsa dowdakda ömürlük galmakdan sebäp bolana. Şunu ýüregi ol jennete düşýär. Buňa ütgeşip bir näme? Yarhamukallah. Delilem gerek. Bu hem mekşanama ma'lum zat. Son. Ha? المقومة الثالثة أن يقال فيه. أما غير المنافق شو دامه؟ وهذا ظاهر لا يحتاج إلى برهان واستدلال. ماذا؟ مقدمة ثالثة يقال. ها وهذا ظاهر لا يحتاج إلى برهان أو استدلال. بلوم نعم أيضا hiç bir delile vadada mehtaştal ehli sünnet vel cemaat baragızdan näme gollunan şunu mümin musulman kafir günahları edip ölse näme ýüregi güç şoňa cenneti eden günahlarym näme Allah Taalanyň näme istigradasyny aşagynda adylny tutsa günahyna wara ýakýa soň jennete salýa rahmetine tutsa näme günahyna wara ýakman cennete salýa. Şurada bu torýa dämi? Şurada duraýan. والله تعالى أعلى وأعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.